Türkmenistan'dan Ondan sonra Dubai'ye iş için, Dubai'den Türkiye görüşmek için. awu. Edim Ahmed'in garnında hädiren pıçağınıydı şolunun galan. Aslında o da işik açık dur. Buradan kürtek girdiler kapıdan 4 adam men palikçe deyip. Mını birin alıp barayan işimizin öňüne päsgel vermek üçin ýene bir derine gaçyldy. Men gaýtargy berdiğimçe bular şu meniň çepelime urýarlar şeýdi. İki bol. Men hatta çoňa garaşman käbir tiýaty parçalar bilen hem ak parçaň nemeti bilen duşduk. Deva parçasynyň bilen duşduk. Bir de randewu berenler bilen duşduk. Şolar indi hökümet işgärlerimi Nur Muhammed как вы думаете, hökümet işgärimi ya da men onu anykladım, hökümet işgär bolup çykdy. Hökümet işgär bolup çykdy. Näme üçin diýdim bular ýaly bolup dur diýdim. Ot näme onu diýdim. Ot niýeden tapdylar diýdim onu. Ýok, ot tenki däl eken diýdi. Sen öýüň arasynda eken diýdi. Öňden işler çykmandyr diýdi. Men pikirimçe birden siyasi ýazyjylar, filozoflar oturup Türkmenistany öwrenmegi gerek soňunda. Aşam bir 5 litrlik suwumuz bardy. Şonu gidenden soň alyp içýän bolyn. Zakkun ýaly arzy. İçine bırak koşulup durum. Nur Muhammed, gara bizde glavny sorak bardy adamlara gynandyrýan, pikir etdirýän. Şol aktivistler kim öz pikirini aýtýan bolsa Türkmenistanyň diktaturasyna garşy çykyş etýän bolsa sen ýaly, men ýaly, meselem sen mysal edip alsaň Türkmenistana iza dowam barsaň näme bolar diýip pikir etýän senin. Eger biz agy birlik görkezsek biziň güýjümiz biz Arnold del Van Damme del Bolongda da sen etçe oýnuň ýok. Bilinki var. Laboratoriýada öwrenilmesi gereken bir waka da, sosial waka. Laboratoriýa içinde öwrenmeli bu Türkmenistan näde bu derejä boldy. Şuna doğru aýtdyň sen bize häzir şu stadiýada opozisiýa täze prezident saýlamak ol äli ol 10-15 ýylyň gurrun. Häzir ýöne şu agzymyzy açyp men şu göwnüme ýaran ýok, şunu edeliň diýmek üçin görüşýäs. Boldy, başga zat üçin paka görüşýämiz ýok. Şondan soň Nur Muhammed diýen aktivist konkretny görüşe başlamaly diýen karara geldi, dogrymy? Awa. Türkmenistanyň düzelmegi Akmurada gerek, Nur Muhammed'e gerek, Alişere, Atamrada Dursultana gerek. Awa. Size gerek gelýär garadan terediýäňe da sizler bolanyň üçin öňe bilen dokda ana şoň üçin. Salam vatandaşlar, Türkmen Voice kanalyna hoş geldiňiz. Şugün biziň mehmanymyz Nur Muhammed. Nur Muhammed, salam. Salam Akmurat, salam ýerleşler. Salam. Şugünkü biziň temamyz diktatura barada bolar. Türkmenistan diktaturasy näme? Nädip biz görüşmeli şol bilen mysal edip biz Nur Muhammediň özüniň geçiren, durmuşundan geçiren optyny mysal edip bize düşüneriz. Nädip görüşmeli we näme etmeliligimizi. Nur Muhammed, şoň üçin biziň birinji soragymyz, siz özüňizi Türkmen Voice auditoriýamyzdan tanıştyryp bilersingizmi? Salam ýene ortapar ýerleşler. Hawa meni ýa-da kände YouTube we TikTok platformasyndan ýerleşmeden köp tanaýandyr. Meni şonda da ilkinji ýerde dinleýänler üçin kısaca tanıştırayın. Men Nur Muhammed Annaýew, Mara vilayet wekil wagtlar etrap muhalefet geňeşiniň ýaşaýjysy. Yaşım 42. Türkiýedäki Oğuz boyu eğitim ve kültür yardımlaşma derneğim gurucusy bolup İstanbul'da mitingler, protestler gurnadyk. Käbir Türkmenistandaky ýerleşmemiň hakyny hukukun gözlemek meselesinde şolaryň dertlerini hökümet derejesindäki wezifeleri ýetirmek üçin açylan guramady. Men bu ýola gysgaça edilsiz ýaly watandaşlar, siz nähili şu öz maşgalam, çağlarym üçin diýip ýaşap ýören adam bolsaňyz, menem şol ýaly adamdan girdim. Ýöne meniň durmuşymy ütköden lat 2020-nji ýylyň 23-nji fevralynda iş maksatly Dubai'ye çykamyzda şonun 5 gün soň reisler ýapyldy, ýollar ýapyldy. Elbette men Türkmenistan'a çykamda da ýurdun içinde eýýän bir giden zatlar başymdan geçiripdim. Olar bilen siyasi bolmasa da hukuky ýol bilen görüşýärdim. Bolmanda hakymy hukumy gözlemek meselesinde. Nur Muhammed, siz diktatura garşylygyňyzy haçan düşündiňiz? Şonu bir aýdyp geçseňiz.
diktatura karşılığı şol 2013-14 ýyllara aslında gidýär diktatura karşılığı men şonu düşünüp başladım. Yani neredin 2013'te 14'te men bir ýaş tele keçirdim. Ondan görüşüp görende uğurlarım. Hani Türkmenistan'la bir giden eýem çäklendirmeler başlady, adalatsızlıklar başlady. Bir munçuk şu taýsyny öğren. Teredin baştan alayın. Diktatura karşılığımı ben 2013-2014 ýyllarda göz ýetip başladım. Hatta Türkmenistanyň içindäkem VPN'im bolmasa ýaşap bilemokdum şo döwürler. Çünki VPN'im üstü bilen esasen iň köp Frontier Türkmenistan, Azat Radio ýaly, Günnower sayt diýdi. Şolary okaýardym. Ve maňa bir hile hakiki maglumatlar şolar bolup görünýär. Çünkü Türkmenistan'a alınıp barlayan televizyonda da, gazet jurnallarda da hakikat yok. Ama maňa bolýan ýaşaýan ýurdumy tanamagym gerekdi. Şol wagtlar şol Azat radiosyna, Kronika Türkmenistan'a çykýan habarlar meni has özüne çekýärdi. Çünkü hakikatdanam aýdylýan zatlar bilen meniň ýaşaýan zatlarym gabat gelýärdi. Ondan bu zatlary ýerlap, okap, fake hasaplar bilen bir giden kommentariýalar goýýardym. Ýurdun içindäkem 2013, 14, 15, 16. Yani men size aýdaýyn, şu 2020 çenli ýurtdan çykyp gaýdýançam bir köpeltmäýin, ne köp diýip aýtmaýyn, 7-800 sana tesir aldyrandyr. Gözüm. Ýöne men şoňa göz ýetirdim VPN üstü bilen girsen hiç edip bilen oken, bilen olsadylar tutardylar. Çünkü 2018-nji ýylda bir waka başymdan geçdi. Ýalňyşmasam ýa 2018 ýa 2019. Bir Kronika Türkmenistanyň bir habaryny Facebook'da men şonuň agdaty bolamsoň bir habar çykdy. Şol herda berdim Muhammed Farada ýakyn wagtda welaýetlaryň birine häkim bellenilmegine garaşylýar diýip. Menem şol habary öz Facebook hasabymdan öz adym familiýam bilen kommentariýa ýazdym. Ha näme bolýar diýip. Ýürüýte barlamak bilmek. Yani ýadaňda näme bolýar? Çünkü men tejribe edinmeli. Bilesim gelýär. Yani meniň ýurdum tanatym gelýär. Çünkü şuň üçin VPN üstünden girip gördüm, bilmediler, tapylmadiler. Goýan tesirlerim köpsi türkmen, politik, adyny äwelli, ýaly fake adlar bilen ýazýardym. Soň şol tesir galdyramda, ýani ornwatarlyk ingo wedip, jogapkärçilik ýok diýip, ýerine de smiley goýdum. Üstünden 10 gün ýa-da 11 gün geçenler meni Goraddela çağırdılar jaň edip. Bir komentariýa üçin. Bir komentariýa üçin. Çağırdılar meni şol näme Goraddela. Meni ýem aňdym. Şo nemedigini ýöne doly uwerin bolasym geldi. Bir hani bilesim geldi. Hakikatdanam şomy diýämi. Ýöne pozmadym, aýyrmadym, hiç sadam etmedim şoňa baryp şonu anyklaýança. Goraddela bilýänler Türkmenistan'a şo Goraddelyp näme çağırdylar da Tolstoy'un uğrunu näme var? Polis bölümü. Şäher polisiýanyň bölümi var. Şo taýyp bir kabinete saldylar. Ortada stol bar. Stenen garalarynda da şeýle uzun oturuşlar bar. Ondan baryp menim stolum garasynda oturdum bolýan ýanky ilk bir saat garaşdyrdylar meni. Saat 3'e gelip öldür, 4'e çeni garaşdyrdylar. Ondan men gitjek zat diýip uğradym bolýan. Ondan ine barýas diýip geldiler. Men diýdim adam şekilde çağırdyňyz, adam şekilde geldim diýdim. Ýöne indi gitsem çağırsaňyz gelmeýän diýdim. Pagest uğradarsyňyz diýdim. Ondan geldiler. Stolun başynda oturdum bolýan. Sen diýdi, "Hol gapyňa otursana" diýdi. Gapyň ortada. Daşarakda otursana sen diýdi. Bildim däýýän bular psikologiki ataka başlajaklar. Bolýar diýdim menem. Daşarak bolsa daşarakdan oturasy diýdim. Ondan adyň näme? Nur Muhammed. Familiýaň näme? Anlaýyp. Näçinji ýyl diýip sorag berdiler bolýan. Menem aýtdym, "Siz kim?" diýdim. "Men adymy bildiňiz" diýdim. "Meniň familiýamy bildiňiz" diýdim.
Bunun artık maglumat size berjek geldim. Size ýen bilýänsiňizdir diýdim. Ýöne men berjek geldim. Siz kim? Siz özüňiz tanıştyryň diýdim. Ulam aýtdy, "Sen ýa köp bilýänmi?" diýdi. "Näme köp bilýänmi? Sorag, iň köp Türkmenistanda berilen soraglaryň biri şo. An hakyň hukum talap etsen köp bilýänmi?" Ondan şu bilemseň soraýan diýdim. "Sen diýdim garajdan eşikde diýdim. Sen daş keşiğinden senin kimdiňi men tana bilenmi?" "Owa" diýdim. "Sen ýaly diýdim. Köçede dökän diýdim bir giden adam diýdim." "Tora." Men haýsy bir sorag berene jogap bermelidim. "Sen kim, näme bolup işleýän? Näme esasyna çağırdyňyz?" "O, mesele näme? Özüňi tanıştyr iň bolmanda. Adyň, familiýaň, niriň işgäri." Onaýdan ok raýat eşiginde iki sanak oturup durlar, men bilem. "O, siz galtamanmy, näme?" diýdim. Olam aýtdy, "Näme polisiýa darasynda galtamanlyk edilýärmi?" diýdi. Menem aýtdym, "Türkmenistanyň ministra media galtamanlyk" diýdim. "Olara polisiýaň edaret eken" diýdim. "Ministrleriň basyllar ýurtda" diýdim. "Prokurorlar basyldy" diýdim. "Ministr şol watana hyzmat etýär diýip bolanok" diýdim. "Kimiň näme belli däl bu ýurtda" diýdim. "Göni." Dünýä. Ay başlady gok, güýgüren bolup, polisiýany çağıran bolup, şunyň maglumatlaryny gowy edip alyň, şunu ýerde ýaşaýar, näme etýär, hemme zadyny öwreniň diýen men psikologik atak eden bolýar. Menem otyryň arka. Adres maýdaýynmy diýdim şey diýip, "Näme ýaşaýan bilmän çağıran da o" diýdim siz. Gepin tüňmekler bir sözüme adaşdy, onsoň bolmany beýleki oturan Skarepsi ola daşowly beýlekem lewaply. Daşowly milli hukuklygyň işleri ýene biram kompýuter internet boýunça da işleýän biram lewaply bolan baýanda. Bular bilen şeýdip gidişip başladyk. Ýöne oğlan biraz köşeşdirip başlady. "Yo, bolýan köşeşiň any bir näme geliň" diýip. Menem buýgurýan olam buýgurýar çünki. Ondan Serdar Berdimuhammedow bilen näme problemaň bar diýdim. Tak Serdar Berdimuhammedow o wagt ekranlarda çykan ok. O wagt tak häkimiň orunbasaram däl. Tak ýaňy hökümet işine görünüp başlan wagtlary. Menem aýtdym, "Serdar Berdimuhammedow bilen näme derdim bolsun men" diýdim. "Şahsy algy bergim ýok, dawam ýok, iş salşam ýok" diýdim. "Näme dawam bolsun men" diýdim. "Ýöne siz" diýdim, "Facebookda goýan şo tesbirim üçin çağıranyňyzy men bilýän" diýdim. "Şoň üçin çağırdyňyz gerek" diýdim. "Şoňa geçäýin" diýdim, "Gön tema" diýdim. "Siz" diýdim, "şoň üçin çağırdyňyz" diýdim. "Ha, bildim men" diýdim. "Maňa da şo gerekdi ta. Meniň ýurdum içinde bir nawzyny barlak görmek gerekdi. Bir adajygam bolsa, ruhsat beren bolsa-da belki ýurdum içinde de dowam ederdik goly. Bir tanjyk tesbir üçin gora dele çağırlyp şo taýda bir saat, bir ýarym saat gowy diýişdik, goýuşdyk. Oňa hökümet bilen näme problemaň bar diýdi. Menem aýtdym, "Müňhan problemam bar" diýip problemalarym sanadym. Telekeçilik işim boýunça, adalet işim boýunça, ýadan ardalarym boýunça, hakymy talap edip alybilmänligim boýunça. Olaram aýtdy, "Biz aýtmasyň" diýdi, "Biz çözdýäs" diýdi ýa-ni. Menem aýtdym, "Bäh" diýdim, "Adalet" diýdim, "Adalatda çözülmeli ama siz mi" diýdim, "Asal adalatyň" diýdim, "Gowrawçylar." Men diýdim, "Men olyn ýalňyş ýerlerge adry hat ýazyp beripdir" diýdim, "Birazjyk üstünden izdiwaçça deden ýaly etdim men." Men diýdim, "O Adalet ministrligine, baş prokuratura ýazyp beripdir" diýdim. "Siz bolsaňyz" diýdim, "nomuryňyzy beriňiz" diýdim, "Meselem bolan wagtda jaň etjekdi" diýdim, "Göni. Siz çözýän bolsaňyz hemme." Ondan o wagt kanyşyň aktivistligem ýok, ýöne bir zady da güjwat etmeliler ýurtda. Soň şo wakadan soň elbetde düşündirdiler, men aýtdym, böyle problemlarymı aýtdym, düşündiler, aýna telekeçilik işinde salgyt gulugyna şeýle arda ýazdym, muňa ýal jogap ýazdylar, şunu ýal berilmeli jogapmy, inha içeri işlerine arda ýazdym, olara ýal jogap berdiler, soň adalata ýazdym, olardan wapşe nime gelmedi. Baş prokuratura ýazdym, "Ay, ýazmadyk ýerlem ýok, hakymyzlar" diýdim. Özümem diýdim, "Ýokor bilimli" diýdim, "Kire edip görnýdim, şeýle men kire etmenmi" diýdim men. "Ýokor bilimli" diýdim, "Näçe bu torya adamlar" diýdim. "Ýokor bilimli adam" diýdim, "Kire edip ýaşamarmy" diýdim şu ýurtda diýdim. "Hökümet işe girjek diýseňem" diýdim, $2,000 pul sorýarlar, onam siz ýaman gowy bilýäňiz" diýdim. "Berjek gel" diýdim şo puly. "Berjek gel" diýdim. "Şeýle alan oklar" diýdim. "Şeýle girmejek bolsa menim girjegem" däl diýdim. "Yatamda" diýdim, "Arkaň ýatjak, turumda da arkaň ýatjak, owurlugam etjek gel" diýdim, "Jümürlügem etjek gel, başlygym üçin hem işlejek gel" diýdim. "Hojaýynym üçin hem işlejek gel, tutulugam, batylygam gitjek gel soňunda" diýdim. "Ýöne men şeýle girjek" diýdim. "Çesni ýörejek" diýdim, "Kanun boýunça ýörejek" diýdim. Bolýa, bolanok bilen ýörejek, aýlygym bilen ýaşaýjak şonu" diýdim. Artyk maç diýdim, halka aram berjek gel diýdim oň üçin. "Ýöne bir şoňa ýol ýok" diýdim.
Özüňiz diýdim, "Mene iň belki gözüňe ötürip görüň" diýdim. Kreat ýaz diýdim. Kreat etmek üçin patent soraýaňyz diýdim. Patent beren zok diýdim. Patent bermän, patentiň wamy diýbem diýdim, köçede salyk gulunyň iş ýerlerine diýdim, patent wamy diýip soraýaňyz diýdim. Özüňize beren zok diýdim. Soňam diýdim, talap edýäňiz diýdim. O bir çıkalga goýuňa diýdim, bir sağa ýöreseňiz tupik, çepe ýöreseň tupik, Korrupsiýonly schema da bolam. Awa. Olamayja stena uran bolup şu gaharlanan bolup şu stena ur ýaşaýt. Stena uran bolup şu stena mı diýär? Zna şoňa tarap ýörejek bolma, sağa git diýär. Öň ýene stena mı diýär? Ýene sağa git, ýa çepe git diýär. Şo stenadan geçjek bolup durma diýär. Milli hopsuzlyk iş ýeriniň maňa uğrajanlary. Hemme ýeri stena diýmeldiň. Menem aýtdym. Stena. Menem aýtdym 4 tarapym stena bolan soň görülýän şu wagt diýdim. Nire ýürjegim bilemok, näme etjegim bilemok diýdim. Oho diýdim. Men näme diýin diýdim. Men akşam öýe baramda diýdim. Çağalarym bana niýjek kaka, almaýjak kaka diýär diýdim. Sen patentin wam diýip soran, "Oý çağalaň" diýdim. Bulara diýdim men patentim ýok. Patentim bolan eklenç edip taňa bana alyp beren diýip jogap berilem. Ok men şonu gazanmaly diýdim, işlemeli diýdim. Men erkek adam men diýdim. Maşgalaň ayakta tutýan adam men diýdim. Eklenç etmeli diýdim. Özümem ýokar bilim diplomama iş tapamok diýdim. Gözleseňem diýdim para bermeli emmerik diýdim. Ondan yankı bilen şey depreşip başladık. Problemalary agdadyk, zat etdik. Ay düşündiler gaharly dygmy, hakym gidirendigimi, $22.000 alan awtobusymy $1.000 satanlygymy görüň berdim. $1.000 satmaly boldum diýdim. Basik bor atdan çykarylmadım şonu diýdim. Sen diýdim, $1.000 diýana gal diýdim. Senem bäger ýan diýdim. Men $22.000 diýana galym şökümediň bir kanun nemeler boýunça diýdim. Atdan ady geçecek bolýan bolanok, satjak bolýan bolanok, beriňizjek bolýan berip bilenok, sargıtlygy çağırıp ýatyr, prokuratura çağırıp ýatyr. Hay ardalar ýazdym şu bergilerden diýmek isleýän, satmak isleýän diýip. Şunu ýaz jogaplar. Bir giden meseleler bu düşündülerde düşündürüş ýazydylar, ýazdylar. Ne gaýdyp girjek geldigin, işte şu Facebook'da komentar ýaňam poz gaýdyp gaýtalajak gel, hawa şunu ýazatlara siýasata girme, goşulma, ay kellen ağrır, o nerwini bolarsyň, eýle beýle diýip. Men bilip otyrym, men girjekden men otyrym. Çünkü girmän şuna gellikde, şunu sen tetmiri açman, geplemen şuna gellikde. Onuň maksagatyň hem etdim, köpürden geçýänçem. Yazdım düşündürüş, gaýdyp girjek gel, gaýtalajak gel. Onuň kopýasyny meren oklar da adyna meren oklar. Ýazdyrýarlar, dalp galýarlar. Şonun ýalňyşmasam 2019-yň sentýabr aýlarynda ýalňyşmasam o. 2020-niň fevralyna da uje men çykdym ýurtdan. Onu şeýdip göz ýetirdim Türkmenistanyna, kritika edip bolmajagyny, efirler açyp onu edip bolmajagyny we ondan öňem şol Kalmurat Süýünowyň bir kanaly bardy. Başta bol bir zatlara gurrun berýärdi. Ýadyma çonok, muny Kalmurat Süýünowyň öýdem ýaman gowy bilýändir. Türkmenistana oturup menem Ferrera Rasha diýip bir fake hasabym bar YouTube'da. Bilýän uje öwrendim men at familiýa bermellerligini. Fake hasap bilen komentar ýazdym. Awa, ýaşuly aýdanlaryň dogry bolýan, siziň deň dostlaryňyz näme üçin saçak bolupdyr? Häzirki ýaşlara goýan mirasyňyzdan hoş almasaňyz diýip komentar goýdum Türkmenistanyň içinden. We diýdim de geç gittim. Hani o wagtlar onuň videosyny bir prosmotram ýokdy, bir 400-300 adam görýärdi. Soň 4 günden mi 5 günden soň men öňüme ýene şol adamyň videosy gawat geldi. Kalmurat Süýünow. Seretdim bolýan ýa-ki meniň ýazan komentarýama jogap berip otyr, video çekipdirdi. Onuň menem gelinim aýtdym, seret diýdim, men şu komentarýa men goýdum, seret diýdim, men ka video çekip otýar diýdim. Boyun alýa birazjyk ýaşuly şo taýda mertlerçe bir diýe elim ejemiz atamyz elimizden aýagymyzdan çekdi. Bizem şo gorktuk, köp zatdan ýyza durduk. Ondan Stalin, Brejnew döwürleri kösenlik garaz biz demokratiýanyň nemesini görmedik, şoň üçin şuna geldik. Ýöne men niýde çykyşlarym bardy diýdi, şunu ýalak mejlisde bizim üstümizden graderlap, traktorlap geçip giderler. Biz eger indiki ýaşlaryň öňünde maskara bolarys, bizi syýlamaýarlar diýip. Menim pikirlerimiz gawat geldi şo taýda. Çünkü hakykatdan hem ýaşulylar Türkmenistanyna şu wasylanok, sakally ýa uly ýaşlyň kan syýlanoklar. Çünkü şolar sebäplen şu wagt ýaş nesil kösen otýar. Şolar mejlisde karar alýarlar. Towy, suwy, gazy, pul edeliň diýip. Şu adam bir giden adamdan gazyny, towyny kesip otýarlar.
töläbilen okdy. Şolaň karar esasında alınır. Şoňa awtobuslarda atlarda da kän yer beren oklar olara. Çünkü şo ýaşullar bize atalyk wezipesini ýerine ýetirmediler. Yani ýaşullyk wezipesini ýerine ýetirmediler, etmediler. Şonuň üçinem içimde de mende de bir pikir bardy. Näme üçin biz görüşmeliler diýilen. Näme üçin biz etmeliler? Näme üçin biz öňümüzdäki ýaşullardan garaşmaly? Akıl ýaşda däller, başdadyr diýetdi. Soňra men o videonu dinledim, unuttum, Dubay'a gittim. Dubay'da öz işlem bilen boldum. Bir sellem pandemiýe başlatdy. Ýene biz öýde oturmaly bolduk. Birazcık şu pandemiýe da köp minnetdarlyk bildirýän aslında. Pandemiýanyň barlygyna bolanyny. Çünkü şol birazcık biri ünsümüzü durmuşdan çekdi dänim. Öýüň içine gawak koydy. Bize mecbur şu saatlara dinledik, boşulluk. Şeydi ben birazcık şu saatlar güýçlendi. Şoda uram pandemiýe wagty men Dubaýdadym. Reisler açylan ok, sonra ýaz haçan açylar diýär. Bilemez ok diýär, diňe Aşgabat diýdigem şo wagt Gurbanugul çöýdýär. Aşgabat diýenem şo Gurbanugul şo. Ondan pandemiýe döwri biziň ýerleşdiğimiz videolar çekip daat edip näme edip başladylar. Biraz kötündüm çünkü näme Dubaýda ýaşap dursun, ýatyp turup dursun, çaýyň trashodyň işen gidip dur. Dubaýa ýekeýiňiz aýtdyňyzmy, maşgalaňyz bilenmi? Ýok, ýekeýdim. Ýekeýdim aýtdym. Men 2 aýdan ýyzyma giderim, 2 aýtdym. 2 aýdan gelip gidip duraryn maşgalam göýbermejegim boldy. 2 aýdan gelip gidip duraryn menem maşgalaçyl adam aslında. Uzak wagtlap, taşlap bir ýerlere işe dik gitmegiň tarapdar däl. İýleşlerimiziň hem şoňa uygunlaşmagyny arzuw edemok. Uygunlaşmasynlar şoňa. Maşgalasyny, aýalyny ýa-da ärini taşlap, ýyllap, 5 ýyllap, 7 ýyllap çağlaryny taşlap görmän. Men şonu hiç açan gollanmak şo näme. Şoň üçin men Türkiýe çykmadym ýa-ni Türkiýe işlemäne diýip gitmedim. Dubaýyň haken bilede mesele däl. Çünkü şo wagt men Dubaýa çykan wagtdan Türkiýede biletler problemady. Yani 3 ay soňuna, 4 ay soňuna tapylýady. Men olun Dubaýa çykdym ki Dubaýda maňa girip çykyş mesele bolmasyn, gelip gidip duraýyn diýip. Olmana şu videolar çekilip başlandy, rahatlary boldy. Onuň meni has hyjuglandyran başga bir sebäp şol pandemiýe döwründe videolar çykdy. Özbekistanyň ilçihanalary öz daşary ýurtda galan watandaşlaryna produkty, azyk önümleri kömek etdiler. Biziňkiler kömek etmediler şonda. Şonda gata birini degdi maňa. Şonu göremdi. Yani ilçihana problemaň barmy, kösenýäňmi, kösenen okmy, şonları ýok da görüp otursa çünkü hiç ýere kişi eden okdular da. Hamana olar. Ýöne bir ay işin barmy, hawa ba işim, ha bir stoluň başynda oturýan, çaýym, kofýam içýän, aýlygym alýan, geldimeşek, gitdimeşek bir işläp ýören adamlar ýaly gözeňme geldi. İş absolutne etmeýän ýaly kop görünürler men gözüme. Hakykatdan men şeýle seredip otursaň, bu pedaki ilçihanalara seretseň, ýene seretseň, hawa ýoguýunlyk bar ýöne maňa kömek gerek, wagty gerek. Son gerek gäl şol. Şo wagt edilmeli ol. Şo wagt seredilmeli. Ondan Türkmenistan'ım näme ejir ýurt däl, garyp ýurt däl, budjeti ýaryp durtulma. Ýöne halka gerek gelse dinnim ýok. Ondan oňa bir gaterbet kimsindim diýeýin-nä. Belki döwletleriň nemesinden. Soňam ýa-da 60 tane näme oğlundan 64 sanymy ayal maşgala wa içinde erkek adamlar wa uly kiçi. 64 adam Türkmenistanyň şu Arakdan zäherlenip öldüler. Olaryň gowurny Türkmenistana akitmediler. Onu gördüm. Onu da bäh diýdim, menem ölsem menem mallarja eken bolar diýdim özüme. Şu hemmiz adam siz Dubaýda wagtyňyzy görüp otursyňyz, dogry? Awa, Dubaýda wagtym görüp oturýan. Diýmek ha menem bir zat başyma bir zat kim bilip durýar Türkün başga näme eljäni oý. Men diýir kam görüşmejek bolsam ölem soň men näet görüşeýin diýenler. Çaýnyňyz gaýnap başlady garaç asta. Awa. Onu gördüm, oňa bakarym geldi. Soň ýanam tupan geldi. Aprel aýynda. 20-nji. Awa. Ondan soň oňa da hiç kömek etmedi. Men full kararym berdim. Bular bilen diýdim görüşmeli diýdim. Öňe men diýdim bular diýdim halap baramok bolan diýdim.
Ayhan düzeler dip dedim. Savur bilen gezýärdim onu dedim. Şey dip şu yola başladık. Şo zatlar meni hatan beter kemsitdi. Yani hökümetin özünü amana biz oňa hyzmatkä ýalag edip oturmasyny görmek bar ama hiç ýakmady bar. Получается, суммировать etseň 2009 ýyldan siz şo kommentariýa ýazdyňyz açyk. Şo açyk kommentariýa ýazanyňyzda siz şolaryň ýüzüne aýdanda siz kommentariýa üçin meni çağırdyňyz. Ýa-da şolar boyun aldymy? Hawa şo kommentariýa üçin çağırdyk diýip boyun aldylarmy? Polis işgärleri. Evet, 2019'da hava kommentariýa. 2012'den 2019. 2012-13'ler ýa men gizlin kommentariýalar ýazyp gelýärdim. Kritika wad edip gelýärdim. Diňe kommentariýalarda. Jaýlar mysal üçin $150.000 diýýärdim düşýärdi. 70-nji ýylyň, 80-nji ýylyň jaýlary $150.000, $170.000 bardy. Jaýlar gytalyň şo wagtlarym ýazýardım. Bir de jaý 12-13'ten 19'a çenli script 19'dan başlap siz açık yazdyňyz. Razı çağırdylar bir kommentariýa üçin ýüzüňize da basdylar şu kommentariýany siz yazdyňyz diýip. Конечно, olar sünnetdiler. Şu kommentariýa meselesinde şol kompýuter internet boýunça seredýän bir iş ýary, seretdi danym şo taýda öňünde kagazlar dur, şo taýda da meniň kommentariýam suratum dur. O men onu ýakynda bar nemeden seredip bir arasynda bir yerimizden hem turup bir helek yerimizden tururam elimiz bilen şey gygyrşan yerimiz boldy da milli hopsulygyň işler bilen. Onu zamanlar garnaşama gurrun versem goý sana ýeden näsin diýdiler. Men etdim ýa näme üçin etmäň diýdim men hakym talap edýän näme diýen. Öldür dymdyrasyň gelýärmi diýdim 3 metr gömýän diýdim ana men dymýan şondan soň şoňa açyn dymamok men ýen ýerim bolma. Ondan soň boyun aldylar olar akurat edip soň ondan soň siz Dubaýa gitdiňiz, dogrymy? Aw. Toplanyp Dubaýa gitdiňiz. Dubaýda da çaýnyk gaýnamak üçin bir wakalara zat bolduňyz, şaýat bolduňyz. Birinciden türkmenlere ignore etdiler. Türkmenistanyň hökümeti, dogrymy? Şo agaýaglaýa galan üçin. Ondan soň türkmenlerimiz biziň türkde ýok bolandan soň hiç kim olaryň neme alkogoldan ýok boldularmy şolar? Alkogoldan zeherlendiler. Ýatamarak. Şolaryň ham zatlaryny alyp gitmediler, dogrymy? Şo täze neme guruldy, şo ýerde galdylar türkde. Şolansı gönüňize değdi. 2, 3 hem näme diýdiňiz? Ikinci Kilios mezarlygyna watandaşlarymyň görmedi. Üçüncü hem şol Tupan turdy nemede? Tupan turdy. Onda da ýene Türkmenistanyňky watandaşlarymyň problemalaryny çözmek aňarda dursun. Üstesine de Hasan Meter şoň kömek edýänler azar berdi, milli folklorlygyň işgärleri çağıryp, ol habarlar çykdy. Ay garaz ýalňyz goýdular da halky şondan. Şondan soň Nur Muhammed diýen aktivist konkretne göreşe başlamaly diýen karara geldi, dogrymy? Şondan soň men birinji videom deňiziň kenaryna şo şahatlyk şekil bilen haramlada bilen TikTok efir açýardym, ýöne menim ýüzüm gizläp, ýüzüm açman çykyş edýärdim. Meniň kimligimi biljek bolýardylar, zat etjek bolýardylar, ýöne meniň tek ýüzümi açmaýandygyma bir sebäp bady. Olam öz dogan garnaşlarıma, yakın toğruklarıma birazcık düşündürmem gerekdi şu zatlary. Çünkü men bilýän, men ýüzüm açyp çykyş edip başlandan soň olary ataka başlajagyny bilýärdim. Mundan öňkü masalary gördüm. Men şunu gollam ok, yani men ýüzüm gizläp has köprek hylmat ederin ýok edip bilem ok sen. Has köprek hylmat etjek diýen olsaň ýüzüň açyp mertlerçe görüşmeli bolýar, şonu bilýärdim. Yani ýüzüň ýapyp çykyş edýän bolyn, hani on häzir on ýal aktivistlerimiz bar. Ýöne olar bir kısana şüpheli hareket eden wagty avtomatik ýagdaýda agent statusyny goýýar adamlar. Yani adyň belli wagty, ýüzüň, familiýaň, etýän işiň ortada wagty, kim näme diýeniň gyzykly zady ýok. Ýöne ýüzüň belli däl wagty gatwar hareket öňe gidip bilmeýärdi. Şoň üçin hem doğrulanmaşamma birazcık düşündürmeli oldum. Näme üçin etýändigimi düşündürdüm. Hatta şol ilkinji Dursultan Taganowa bilen bir TikTok efirler açyp başlandy urlanmaz. Men aşakdan bir gezejik kommentariýa ýazdym öz TikTok hasabymdan. Adym familiýam Nur Muhammed Anlay fotowdy. Şonda bir kommentariýa goýdum. O wagt men İstanbulda. Ertesi gün meniň agam çağırdylar. Şol efiriň ertesi güni. O da o çekanok iyem gün örtany.
efir akşam bolýar, ertesi gün günortany eýýän men agam çağırıp imodon sonra wertdur. Görönüň bolan adyň familiýaň bilen kommentari ýazmaň näme diýip. Türkmenistanyň hökümeti aslynda komitetiň iş ýerleriňem hemmesi watandaşlar. Size bir tüyo bereýin, ýani sır bereýin. Türkmenistanyň milli howpsuzlyk iş ýerleriň bizar şu zatlardan watandaşlar. Şolar prosto sen adyň familiýaň bilen çykyş eden wagtyň Aşgabatdan olara buyruk berýär, seniň ýaşaýan raýonuňa olara mejbur ýa-da onuň çağıryp soraw etmeli bolýar. Olaram bizar bolmasa şu zatlardan. Olaram Sorma medesi gelen yok şonunda, doğru. Sorma medesi gelen yok. Şonsun etýärler. Basış çünkü seni ýamadyň familiýaň we ýüzüň we olar gün bar diýär. Indi Türkmenistan hökümeti şu zatlardan birazcık elini çeken emeňdeş. Ýani görünüşe göre tesir ýazan üçin indi öýüne barmak meselesi birazcık galyşdy ýaly. Skarep soğuş aktivistlerim köpölüp gitmegenden mükadiyen. Ýöne şonda çağıranda men aýtdym, "Bäh" diýdim. "Ama" diýdim. "Men diýdim bir tesir alyrdım, onu diýdim tüweleme diýdim. Derrew Türkmenistanyň diýdim häkimligine not ýursaň aýtan diýdim. Bir tesir üçin diýdim. Bu diýdim konsolosluğa, ilçihana, arda adamymyzdan hem üçin bular ýaly TV işden alyp bular diýdim. Öz meselemiz üçin diýdim. Arda ýazýasa diýdim. Näme üçin ýaly TV hereket eden oklardan hem bular ýaly saňa TV hereket etçiler ýaly diýdim. Men şok çünki ertesi güne ýam çağırtdylar. Olar maýja gapdalyna dur, ýüzüň görkezmän dur ýöne, zat edýändir diýip ýaman olar köp bilýär. Olar maýja oledara başga, biz başga diýär. Mene maýjan. Oledara başga bolup, sen başga bolup, ikiňizden bir ýurdun nemesi ad bölümisiňiz diýänler. Ya heriňiz başga ýurda değişlemi diýänler. Biriňiz TV işleýäňiz, biriňiz hayal işleýäňiz. Aýt şolara diýdim. Şolaram bili işlesenler o diýdim. Aýt şolara diýdim. TV işlesenler diýdim. Ardamyza diýdim. Kösenýän men, arda ýazýan men, ejir çekýän men, akyl berýän bular bolup çykýaly diýdim. Men kösenýänmi diýdim. Men diýernem diýdim. Siziň aklyňyzda da mätäçligim ýok, ýaşym 40-a geldi diýdim. Meniň öz pikirim, öz ideologiýam badyra diýdim, bolmalyra diýdim. Öňe 50-40 ýaşamsaňam diýdim, biriniň diýdim pikiri bilen, ideologiýasy bilen ýaşamaly diýdim. Gepin tümmek gerisoň yine akşam yine jaň etdiler, nimeni goýdurjak bolýarlar. Mene mintak görürsiňiz oýuny meňde diýen ýöne intak ýüzüm açamok. Bu hemme zaten Dubay'da wagtyňyz bolup oturdy, dogrymy? Yok. Buleýän men Istanbulda ýürütmen gelip. Значит, İstanbuldan siz gaýtdyňyz, dogrymy? Näçe wagt boldunuz? Näçe wagtdan soň gaýtdyňyz İstanbuldan? Yok, Dubay'dan bir ýyldan İstanbul'a. Dubay'dan İstanbul'a serede fevralyň 23-nä Türkmenistandan çykdym. 25-nji noýabrda da indiki ýylyň 25-nji noýabrynda da Türkiýe'ge gaýtdym men. Bir ýyldan göwrak da biraz. Bir ýyl töwerek da bir ýyl bolaberende Türkiýe ýürüýte gaýtdym. Ýürüýte şu zatlar etmek üçin meniň diýdim, men işim şulydyym. Şolar bilen görüşjek, başga işem etjek gelýdim. Maksadym şu boldy da. Şa, понятно. Türkmenistandan Dubay'a iş üçin, Dubay'dan Türkiýe görüşmek üçin. Awo. Çünkü şu bir ýyl berem ýol ýapykdy. Ýola maçan okdular üstesine olam maňa ýany berýärdi. Çünkü öýüme gidäýin diýende de samaly adam ýok. Men hem aýtdym, şunu üçin diýdim, şu hökümetden gaçdym diýdim. Ay şunu degmedim diýdim, görmezlikden geldik ýalňyşlaryny diýdim. Ýalňyşypdyryn diýdim, mara görüşmeleken bular bilen diýdim de. Çünkü nämetsen öňünde dur. Mecbur sen ilçihana pasportuňy uzatmalymy? Ýene Türkün şu ilçihana barmaly sen. Öňe gitjekmi? Ýene şu Türkmenistana değişlik. Sen şu ýurt düzelmese sen gaçyp gutulma ýok. Şoňa göz ýetirdim men. Soň siz Türkiýe baran soň näle görüşip başladyňyz? Türkiýe baramsoň, soň gelenimden soň betka wagtda şo wagt käbir aktivistler bilen duruşup elbette Dursultan Taganowa bar. Bayram Alaliýew bar. Duruşup görüşüp başladyk. Köplenç duruşugy daşarlarda geçýärdik. Daşarlarda da gymmada düşýärdi bize. Biz kafede duruşýardyk, çay, kofe, köplenç. Gitmeli. Geldik bizim täkmen Dubay'da wagtymam bayram bilen habarlaşyp gördüm. Guram açmalygyny şo wagtlaram maslahat edýärdik, guram açmaly. Ondan şonu maňa bir mysal berdiler. Mundan öňkü ýalňyşlyklary men mysal edip öwrendim her wagt. Şo bir ýerdek ýüde bolan adam bolup duşma üslenlerini
Türkmenistan'ın ilçhanasy bundan habar alýar. Bir ýerden çay daftyryk dilen ýaly, hemem şu taýda bir käwir türkler emma duş geçilmeli bolany şu taýyk 2 maşyn polisiýa uradylýar şu kafe öňüne. Ve şolary alyp gitjek bolýarlar polisiýa. Ýöne şonu öňüne alýarlar, päsgel berýärler, kanyýaşna ýöne. Men şoňa näme göz ýetirdim, şo wagt, ha diýdim, bular biz diýdim, ertekün men guramaşdan bilemem, o näçe adam geljek? Köp adam geljekmi? Nähilek boljak? Bilemem. Birden köp adam gelýändiginde ýa-da bir kafe açyp, kafede duşmaly daýamyzda o taýyk gelip kimliklisi we kimliksiz we alyp gidilmegini öňüne almak üçin guram açarlydyk. Guramada bular arkaýyn gapysyna geldim, golunu sallap gelip isleýän adamdan alyp gidip bilen oklar, onu öwrendim. O taýda da jogapkar özüm bolup men göreşörün idim. Onun kanunlaryny öwrenip başladym bir tarapdan. İçeri İşler Ministrligine bagly bolýan eken, açylan jemgyýetçilik guramy. Şo maksat bilen ýani biziň bir kreşamyz bolsun duşmak üçin, bilen arkaýyn duşmak üçin. Gelen wagty şo taýyk polisiýa geler diýip gorky bilen gelmesinler. Düşünýän. Gelmediler hem bolmadym şeýle zat, köplenç içinde durduk. Onu şu guramaň üstü bilen işler alyp başladygan bolym, bize hasam meter basyşlar köpelip başlady. Hatta biziň guramamyzyň edýän işi bir işi şu gurbanlyk bermek boldy, gurbanlyk berdik. Türkmen egneşiklerini geyindirip çörek bilen gelen mihmanlar garşylap videosunu gören bolsaňyz. Muny biziň alyp barýan işimiziň öňüne päsgel bermek üçin ýene bir dernek açyldy. Şol döwür. Mena 21-nji iýuny açdym. 6 aýyň içinde ýen biz guram açdyk. Turçya gelemizden soň. Ýa-da iýul aýyna ýa-da awgust aýyna başga bir guram açyldy. Türkiýe Türkmenistan ýardymlaşma dernegi diýip. O dernek ine biz ýapyldyk, onu olam ýapyldy şu wagt. Olam ýok ortada. Ana Serdar Ortaç getirdilermi, Deniz Sekimi, güýçli aýdymçylar getirdiler. Şo taýyk Türkmenlemeden gittiler, baydak sallaşyp arkada Şöhrat Aydymyň diňläp gaýtdylar şo wagt. Biziň dernege gelmekden gorkdular-da, o taýyk gidenini gowy gördüler biziň illeşmeden. Şol illeşmemi Türkmenler açdymy ýa başga bir açdymy? Ýa türkler açdymy? Türkler açdy. Türkler. Yesugay näme diýip bir bывший emniyetçi, polisiýanyň işgäri, polisiýadan pensiýa çykan. Şol başyny tutdy. Hatta biziň dernegimizde Adam Akmuradow diýen bir gurucu agdamyz bardy, okuwçudy. Men şüphelenýärdim aslında ol olandan. Ýöne meni käwat aýplajagan bolýarlar, ine öz ýanynaky egneşlerini tanamady, näme etmedi diýip. Ýöne elimdäki şolum şuda, elimdäki kömek edýänler şuda, näme deýin? Maňa kimlikli bir watandaş 6 tane adam, 5 tane adam gerekdi. Şonu tapmak kıyın. Hem kimlikli bolup agda bolasy gelmeýän aktivistlermizden ma boldy. Yani kimliği var. Gelin şu agda sanyny köpeltmeli. Biz bir ýer baramyzda şu Türkmeniň problemasy diýip barýarsa biz. Şoň üçin şu taýyk baramyzda 400 adam, 500 adam bolsak bu diýen. Näçe adamyň var diýse 40 tane, 50 tane adamymyz bar agda. Şoň köpeldiň diýär bolyn. Köpsüne kimliği yok. Bak boljak bolyn kimlik nomeri var +99 diýip başlaýan. Şo nomer gerek. Çünkü biz sistemadan kaýda edýär onu. Ondan kimlik nomeri yok. Barlarym ay yok meni goşulmaýyn diýip çekinýärler. Bady bir kysasy bilen şey diýmem ýolumyz aýryşan aktivistlerimiz bar. At berip oturmaýyn, näder utandyryp oturmaýyn özüni, bilýärler özlerini. Onu men öz başymy, janymy goýup görüşip görkem, men başgalardanam adaçygan bolsa, ine iňöňüne çek diýem dokda. Guramaň başly bol diýem dok, guruja agdasy bol diýem dok. Bir idrakda ýöne bir agda bolup otur diýär söýlenim, şonan bolasa gelen okdular. Şonan bolmagy kyn görýän biziň aktivistlerimiz bardy. Yani beýlik halk barada görüňem giden ok. Ýöne köý taýda bu zatlar görüsi gelmeýän, diňlemeýän ýören ýerleşmedi bardy, görüňem ýok. Yani aktivistlerimiň içinde şo bardy da. Men gynandyrýan ýeri. Soňra meni günäkärleýärler. Tanam, men nädeýin men elimde halk şuna, maňa gelip gollap berýän siz şular
Şolum gitti-de şo biziň garşymyza açylan guramady. Gurjagda bolubam çykyş etdi. Şo taýda da bar videosunda. Sebäpleri hem olaryň bir 50-50 primерно 50% gorky, 50% hem görepçilik şolaryň götüköýüp ay biri çykypdyr öňe diýip bolar goldamaýyn diýip şuňa momentlaryň bar biziň türkmen halkymyzyň arasynda nädan moment. Yani ne şu ekranlarda bir yaman napýaran käbir aktivistler özlerini yaman gowy bilýändir. Şo derne gelip agza bolmady şolar. Bir de bok atyp berän käbir nimelerimiz bir de agza bolmady. Biziň hawa şo gurbanlygymyza geldiler, zat edenden boldular ýöne. Tutup giden Ruşan Kılıçev wady. Gelmedem şol gollowam bermedi. Diňe oturdular şeýdip taşdan daş kesekdiňdiler. Bahtiyar keeper diýip ýene bir bolan wady. Kimligi bam ýok, özü guramaşsak bolup berdi. Yani ol keeper'ın vatandaşı bolmoş elinde kimligi ýok, bolup bilýänler. Ýöne gollow beresi gelmediler. Ya bir hile hamana özüm üçin isleýän ýalak gördüler şunu. Men özüm üçin etmedim ki şunu hemmämiziň jemgyýetimiň problemimiz gapysyna ama açyk koyduk şunu. O ata watan gyzyl elma diýip bir dernek bady iklim falan topornuň koy. Ol mysal üçin şu topor gelmesin, bu topor gelmesin diýip göne ýlanam etdiler olar. Biz onu diýmedik. Sen kim bolsaň ol gel şu taýdan ýetip kapyda. Şu ýekece ýerde şu dernege şu topor gelmesin, hatta şu hökümet süýýänem bolsaň, şonu gollaýanem bolsaň gel otur gepleşerlidik şoňa. Yani bizi oturdular, gaýtam pitçin atanlaryny gowurdular, üstümize şyltak atanlaryny gowurdular. Geçti oluyor. Açan soň, deriňiňiz açan soň näçe wagt deriňiz işledi? Näçe aýyň dowamında ýa ýylyň dowamında? Yok, dernek açamyzdan soň bir ýem dernek açandan soň dernek içerki iç tüdük diýip bir zat bar, içerki düzgünnama diýip. İçerki düzgünnama boýunça Gysga wagtda dernegiň başlygyny uglan etmeli. Gurucu agdalary dernegiň başlygyny uglan etmeli we şoňa ýygynagyny geçirmeli. Konferensiýa neme ýerlerde. Men şoň üçin Kadıköy belediýesine hatlar ýazdym. Şol barada men ýer gözleýän 200 adamlyk, 150 adamlyk bir ýer gözleýän 300 adamlyk. Ondan maňa atka geldi bu taýy remontda gidip dur, şu adam pandemiýe bolan soň 50 adamdan kän bolanok zat diýip atka berdiler. Men hatta şoňa garaşman käbir siýasy parçalar bilen AK Partiýanyň nemesi bilen duşduk. Deva Partiýasynyň bilen duşduk. Bir de randewu berenler bilen duşduk. Siýasy parçalar bilen duşup başladyk. Şolara biz düşündirjek bolýas meselelerimizi aýtjak bolýas. Biz siýasy bir gollow tapjak bolýas Türkiýeden. O adam Türkmenistanyň prezidentim aýagallygyna Türkmenistana ikide bir jaň edýämi, gelip gidýämi, olam özüne çekjek bolýar hökümeti. Narani ikisen biri-birini idanoklar boly. Şo wagt şolaryň başagaý bolurlar. Biz başagaý bolup berenler. Hatta Türkmenler gaçak galtada kendi noktalar Türkiýede. Kimlik sizem bolsa ýolly polisiýa barlasa göýberýärdi. Inni bolun kimlikliğinem daha jana maksat Baýmyr Adypy kimliklem bolsa kimligini atmaýy edip şonu şu deportaj etdiler. Näçe şol bilip otyrdylar. Biziň ýolumyz gidiversek siýasy gollowam güýjem memme adam tapjagymyz görüp otyrdylar. Ýöne şoň üçin bize atakalar başlady. Şol atakalar barada aýtsaňyz gyskaça Nur Muhammed. Näil atakalar boldy insidentlarda? Şunda şol boldy, şol datada şol boldy, şuny ataka boldy. Näil ugrozalar bolandyrmaşdy. Ene meniň birinji atakam meniň başyma gelen birinji atakam meniň dernek 21-nji iýuny açdym 2021-nji ýylda. Şowunyň bir gün öňünde boldy. TikTok'dan her wagt akşam saat 9'da bizde düzgünlüğü deyip boldu şol. Her gün akşam saat 9'da TikTok'da efir açıp Türkmenistan hökümetini tanqidleýärdik. Vatandaşlarymyzdan gelip kimsi gollaýardy, kimsem gelip bizi kritika edýärdiler. Ýöne demokratik usullu gepleşik geçirýärdik. Yani bizi gollamyz ok, biz men diýerim gollan ok diýip çykaryp kok goýarym da şoňa düşündirjek bolýardy. Inni 21-nji iýunyň bir gün öňünden 20-nji iýuny hepden bazar günü ýadyma düşýär. Çünki men ertesi günü neme etmedim. Şu dernek açmak üçin çünki dokumentler hemmesini taýin yapdyk. Diňe baryp açaýmallyk. Onu açmak üçin neme bolmaly da seniň elinde içerki düzgünnamaň ýazylan bolmaly, bir giden zatlar taýin yapdyk diýýem. Şonda efir açyp oturkam 4 tane adam garajdan eşikde balkondan böküp girip meniň öýümüň içine kursak girip
men polis diýip Türk watandaşy 4 sanyk grazdan raýat işinäki girende öňe kimdigini görkezdi. Meniň YouTube'da da bar ol. Iň soňunda ýüzi görnüp galýar şonuň. Efir sönýär şeýdip efir söndürýärler. Soňra meni başlaýarlar. Men gaýtargy berýän çünki men ýetiň polisiýadyň ananam mok diýen. Çünki siz gapydan gelmediňiz, aknodan ýerdiňiz diýenler. Çünki menim oturan akno birinji etaż men ur gary boglan. Yani mağtuna terekeçilik edenem bolsam men bu ýolu aýyn tak men pul gazanaýyn, tak bir şeýle bir 100 000 200 000 dolar pulum bolsun, ondan başlaýan niseňe ýyllar gerek boljak. Kim bile ýyllar tamam boljak belden. Bir könüjü ýykyldy da şu öýler ýykyldy şu wagt. Nemen şu oturan mahallemiň ady ýazma şonu. Şu ýykyldy şu taýdy. Kadıköy'de. Şu taýda birinji bir etažda balkona oturuyor. Balkona şeydi bir adam böküp giri bilýär da. Balkon bilen adamyň boýu deň. Balkonum açyk dur, howada ýazy, ýunaý. Aslında işik açyk dur. Buradan kürsäk girdiler gapydan 4 adam men polisiýa diýip efir yaptırıp näme diýen sen rahat diýip. Onuň dörüşdirip başladylar. Ay ellerine de bir ben wamy, ot wamy, teredejik başyňar gitjik ömrümde görmedik zatlam. Sen kim şu, näme şu diýip. Menem aýtdym, ýok men giderlidim. Kim oýan o, bunu näme işle balkonunda diýär. Balkonunda da tapdyk diýär şu wagt diýär. Menem aýtdym balkony kim oýan o da şondan soranlydim. Menden sorama diýdim. Ýöre ekspertize gidel barmagyydym, bam şunda diýdim, göre aýas diýdim. Eger ba bolsa diýdim men boýnumy üpläp bilýän diýdim. Men giderlidim, barmagyydym çykmaýar şundan diýdim. Men gaýtargy berdiňçe bularam şu meniň çepelime urýarlar şeýdi. 2 bol. Menem gaýtargy berýän olaram şu çepelim sen ýak bolly. Şu urgulardan. Awa urgudan soň sen ýak bolly ertesi göwürdi şo taý. Çünki ýaman käniydim men 20 safara urdular oňa çepelime. Gaýtargy berýän olar 2 bol men tutjalar da çepelime ursundan urýarlar da onuň polisiýa kimligine mörkezden soň polisiýa myka dämika diýip menem ikilemde galdym. Ay ormana elime plastiki we kelepçäni dakdylar. Hamut bar. Dakdylar otyr, men diýdim diktaturany tanqid edýän, siz diýdim pul töredilermi diýdim. Başladym şolardan şeýdi. Neyse o taýda ýürüte düşündirip geçirli olaryň meniň üstümden töhmet atjak boldular. Bolmady, telefonna biri bilen gepleşen ýadyma düşýär. Polis geldi arkadaşlar diýdi bolýan şonsa ýaman erwet boldy diýip atçot berýär birine. Skare всего uğradıldı men üstüme konsulluk tarapyndan. Nemelerini söylen. Soň men gittim Anadolu prokuraturasyna arşikaýet etdim. Eger Türkiýede adalet ba bolsa diýip ýazan sözüme hatda prokurorum gahar geldi. Näme diýme bolýdy? Adalet ýokmu näme bizde diýip. Yo badır diýdim, ba bolsa şolara çäre görüň diýen menem diýip. Şolar indi hökümet işgärlerimi Nur Muhammed как вы думаете? Hökümet işgärimi ýa-da Awa, men onu anykladym, hökümet işgär bolup çykdy. Hökümet işgär bolup çykdy. Türkiýanyň hökümet işgärleri bolup çykdy. Soň men onu polisiýa baryp soň polisiýa çünki prokuror aýtdy şu haty diýip seniň öňüňe annak polisiýa barda ber diýdi şu haty. Menem şu haty bermäne baramda ýagdaý düşündirdim. Meniň öýüme şunu ýalak diýdim. Bir ruhsat haneye tecavüz diýilýär o. No, prostranstva bir ruhsat girmek. Girdiler diýdim, meni vurdular. Bak diýdim, şu taýmam intiham sinýa görkezdim. Üstesine de diýdim, men polis diýip diýdim, edip bilýän bu zatlary diýdim. Onu polisiýaň başlygam geň galdy. Allah Allah diýdim. Soňam diýdim, ellerine ot wady, ben wady diýdim, terezi wady diýdim. Soňam diýdim, düşündir, şu adam alman çykyp gitdiler diýdim. Bolanda atşy diýdim. Men nidi uğrunuyun hani diýdi, kim edipdir muny, men soraý biýdap bileýin nidi şo polisiýaň nemesi. Men gidip barýadym, çykyp bir minibüse mindim, ýaňyr ýöre uğradym, men jaň geldi, gelip gitdi. Ýankylar ýene jaň etdi. Ýerime bardym täzeden düşüp. Näme boldy diýdim, men biz diýdi uğranyp diýdi, hakykatdan polisiýa eken, polisiýaň biň arkadaşlary eken diýdi. Näme şunu diýdim, bular ýaly bolupdyr diýdim. Ot näme onu diýdim, ot nereden tapdylar diýdim, onu ýok ot senki däl eken diýdi, sen öýüň arasy eken diýdi, öňden hiç zat çykmandyr diýdi. Ýok onu diýdim, ot görkezip men üstüme öýüň kap diýdim, bolýarmy ýaly diýdim.
Aýdýa polisiýalarda şonu ýazar, edýärler işte bu boýnuny alsyn, gorkup boýnuny alsyn zat dip jogap berdi. Şol получается birinji ataka boldy, dogrymy? Ol Ondan birinji soň ataka boldy. Ertesi günem men derine gaçdym. Ertesi günem derine gaçdym. Şo gice ukla bilmedim. Uksuz halym bilen ertesi gün gidip öýlen 4'leri derine gaçyldy. Indi deriňe işleýän wagtynda näle atakalar boldy sizde? Son jurnalist Alamurat Rahim gelipdi. Biz bir İstanbul'a gidelence Taksim'e aýlanypdyk. O taýda bir 3 sanak ýene türk watandaş olar. Olar ýerinde düşüp nemetdiler. Suut etdiler biziň ýanymyzdaky eýneşem ýerine. Oňa bizem mecbur urşa girdik. Onuň videolary ba paýlaşdylar. Ondan soň ol ikinji kiçiräk boldy ýöne boldy şo taýda da bir itiş kakış. Çünkü biz türkmenliň kafelerine gittik, zat etdik. Şo taýp bar. Bizem ýem efirler açyp beren adam bolsa biziň köpüňiz tanaýarlar olur. Yani jurnalist Alamurat Rahim ma Farhat ýaňy çykyp başlapdy. Ýalňyşmasam 1 awgust meselesinden soň. Ol. Meni 1 awgustda da biziň eýinleşlemizde biz miting protest üçin baramyzda o taýda ataka boldy. Ýene iň uly ses getiren ataka şo boldy. Ha, şol düşündüm. Siz bolduňyz şo ýerde kim? Alişer Safatyw boldy şo ýerde, dogrymy? Alişer neme dağı var? Eziz Mamedow dağı var. Atamurat Safarow. Yok. Onu 16 awgust ol. 1 ýyl soňky. Ol 1 ýyl soňky 16 awgust. Bir ýyl öňkü 2021-iň gurulmagy. Ýanky diýen 2020-de. 2021-iň 1 awgustunda ul ataka boldy. Şonda da Şeraly Sadyk diýip bir haramzada türkmen kargo nemesi var. Onuň kargosy soň ýapalyp gitdi, bergileri boldy bir giden. Dagatdy, halkymyzdan sag bolsun. Biziň üçin göreşýän adamlara sen beýdip göreşýän bolsaň, bizem seň kargoň ulanjak geldilermi? Onuň kargosy ýapyldy, ýana ödem näçe gerek polisiýa da akdildi arasynda içerigem girip çykdy, hiç kim aýdan ok, конечно, onu biz bilýäs. Şol konsulsiýada ataka boldy, dogrymy? 2020-de. Konsulsiýada ataka boldy, bir şo taýda hatta 360 saýpa boldy da biziň şo arzamyz. Salam, gowy adalaňyz. Terediň watandaşlar. Dosya terediň dosya. 360. Ne beýletine uğrayın. Beýletine uğrayın. Ne arz etmediňiz. Bakırköy Özel Suçlar Soruşturma Bürosuna. Bak görýäňiz watandaşlar. Bak näçe saýpa var. Bak. 360 saýpalyk opşy ýygnanypdyr. Hat ýazyşmalar, zatlar, biz arza beren tarap prosedura nähilýärde geldi diýip informasiýa alyp bilýäs prokuraturadan. Biz Bakırköy adalet saraýyndan aldyk şonu. Men hatda onu YouTube'umda paýlaşdym. Şonu bir iki maşin adam çykýa İstanbul konsullugy biziň ertir 1 awgustda miting protest etjek bolýanymyz bilýärdim. Şu haramzadalar bar. Şolum köpüsi hem Türkmenistana gitdi. Türkmenistana gitdiler häzir. Olar içil şähere görlenok. Şolar el gipsli zatly gelýärler, atak edýärler oglanlary. Bıçakly, ýeneli ellerem. Eziz Mamedowyň garnynda häzirem bıçagyň ýygy bar şolundan galan. Ýene bir ýylleşimiz bar. Ady ýazma şonok. Onuň eňegide ulýa 6 sanmy 8 sanak neme goýýarlar. Bir kişi atýarlar diýişine. Eňegine. Onu gatere dedi korkturlar. Biz bizem protesta baranlar 10 adam tutulukda içeride. Bizem polisiýada. Eýdimizde de şonu ataka bolýar. Polisiýada hiç saýdan ok gözüm ýa haman alalaşypdyrlar polisiýa. Şu Yeşilköy polisiýasy bilen İstanbul biziň ilçihanamyz, konsulumyz alalaşypdyrlar. Pul berendirler elbetde. Berendirler bir $200.000 pullar kän alon. Pullar şu bilet satyp, onu satyp, bunu satyp, pasportlar uzadyp pul galan ýara alon budjeti bar ha. Onu ýene halka garşy ulanýarlar da o pulum şeýdi. Iň şu haram pullaryny biz bokurdoklaryndan geçirtmedik näme de bolsa. Soň arda şikaýetler etdik, olar netije bermedi, boldy. Soň 1 awgust meselesinden soňam kän wagt geçenok oktýabrda meniň 1-nji gedek Polşa konferensiýa geljek wagtym ýene bir ataka boldy bize. 4-nji ýam. Awa.
Onu da 4 sanak bolup biz daşarda garaşdyran ekenler dernekden çyksak. Owa. 4 sanak bolup ýanymyzda Eýiz Mamedov var, Bahtiýar var, men var. Elbette meni ýam aňdym, oglanlara duýdurdum. Seret ýazarlaryny ýat, şulkisi ýyzymyzdan gelýär, seret diýip ýanymyzdakylary duýdurduk. Bolan öňde de garaşdyran eken, men 2 sanak mykada diýdim-de. Öňde de garaşdyran ekenler. Olaňam biri sapar geldi, Babaýew bolup çykdy. Şu wagt Dubaýda TikTok'larda bir giden hormatly arkadaşymyz diýip ýören videolar paýlaşyp ýör. Enidem. Barselem çykyp boýnuny dally. Türkmenistanyň İstanbul'a konsulu Merdan Mustakow meni tutdy, maňa pul төлedi, maňa etdirdi. Awa biledim, hatta Dubaýa biledim, şol alyp berdi, biledim, vizamy şol alyp berdi diýip meni seni gitmesen bolanok berdi, ard etdiler, Türkiýany terk etmesen bolanok diýip. Boýnuny dally bu zatlarda ýöne. Bilemok. Nurmuhammed soraw bar mende. Şu sizde 4 sany ataka boldy. 4 sany sizde insident boldy, dogrymy? Birinji 4 adam girdi birinji etajda. Ikinji insident su sepildi ýolda bir uruş boldy türkler bilen diýdiňiz. Şol üçünji 21-nji ýylda konsulstan öňünde tutuldy diýdiňiz. Adam topuldy. 1 awgustda. 1 awgustda 4-nji soňky aýdaňyz nämedi? 4-nji derneň öňünde. Derneň öňünde. Indi şu 4 sany insident näli delil bilen siz ya предположение, хотя бы предположение bilen siz aýdyp bilersiňiz şol türkmen konsulu tarapyndan ya türkmenleriň MHM gullugy tarapyndan şol organizasiýa edildi diýip. Ya da primoy MHM gullugy boýunça ya da türkmenleriň MHM gulluklarynyň türkler bilen swäz edip türkleri ulanyp sizi atak etmegini siz birazak предположение edip bilýäňizmi bir delil boýunça ya Может, какой-то не документальный delil olsa da bolýar, bir aýdandyr. Yok, logika boýunça eger töresden delil gerek gel. Logikan özi delili görkezýär saňa. Töret. Birinji awgust meselesinde şu toplanan adamlaryň biri bilen hem dawamyz ýok. Mesela üçin Şeral Sadyk bady, Egen Merdiýew, näme diýip bardy, Mukam Ergeşew diýip biri bady. Bularyň birini hem tanamyz ýok. Şu bizim aktivistlerimizin birinin hem yekecede algı vergisi hem yok, davası hem yok. Ne biz atlarını bilip otursan ha, Mukam Ergeşew nereden bilýäs? Şu wakadan soň bilýäs. Ya da beýle ki Şeral Sadyk kendim geçýär. Türkmen atları yani. Awa, Şeral Sadyk famara bir tellen bir tarap geçecek ýalam bol nemetdi olum. Tapar geldi, Babaýew hem şeýle. Ortada bilýänmi? Argyllyda geçýär bular. Güýçlü haýt tarap bolsa şoňa ýykyljaklar. Onun tutnama seret. Bu adamlar birine tanamda ogam alýymydam ýok, berýymydam ýok. Näme üçin bir de topulsun? Bir şoňa pul tölemese. Ne birinji soraw. Näme üçin şolar bir de topulsun? İkinji soraw. Bular biziň şo taýda şoň duşşamyzy nerden bilýärler? Çykjagymyzy, zat etjegimizi nerden bilýärler? Gözlerinden sorasaňa ay men geçip barýadym. Men şu taý kargo getirdim diýip gürleýärler. Düşünýäň? Awa. Ýöne sen kargo getiren bolsaňam sen ýöne alagadan bir talpany görüp topalaýmarsyň ha. Ol etjek bolsaň bir giden türkmen talpa gezip görä. Näme üçin sen Aksarayda birine topalaýmansyň da gelip bize topalaýan. Şoýs logikan öýde aýdyp otur. Öňündäki bular duşup da edip hatta munyň käbir delillerini biz adwokata da berdik. Bular bir kafede oturup duşup maslahat düşüp Türkmenistan konsullugy bulara pul töläp ýydyryp içirenem. Nanimat edip sizlere uradan ýa-da. Deliller hem berdik. Ýöne Türkiýede elbetde adalet ýok. Adalet bolsa. Sonra berjekdim. Siz любой ýurtda bir kriminal naruşenýa bolsa, ataka bolsa, sizin öz ata wataňyzyň ataka bolsa, siz şo ýurdun polisiýa işgärlerine ýüzlenip zat sorap bilýäňiz, kömek sorap bilýäňiz. Gördüňizmi şu 4 insidentiň içinde herisinde hemesinde de hiçsinde de men bir gerek öz adwokatymyň videosundan paýlaşdym. Meniň adwokatam şunu diýär. Sag bolsun hamdamyz ýaman gowuk algady. Oş taýdan şoňa da salamlarymı ýollaýan. Hamdy bey aýdýar ki men niýe 60 näçe ýaşyma gelip diýär. Ömrüm sudya bolwam işlän. Adwokat ömrüni näme bolup işlän. Ömrümde bular ýazap birinji gerek görýän diýär. Sapar geldi Babaýewiň boýnuny alan videosunu
Ha konsulluk çünkü Farhat men 3 bolup biram Zalina Mamedova 4 bolup eden videomuz var. Şonu men delil edip men berdim. Advokatyma seretdidim, şullidim. Şololon nirde çağırsalar men suda barjak boyun alacak diýä diýdim. Men basylmaly bolsam basylacak, oturmaly bolsam oturajak dönüşü merdan mustakifim otursun niýe bilem o merdan mustak soň muny terk edýär, muňa pul bermesini goýýar, pulsuz galýar. Bul şon diýenne menem adwokatyma aýtdym, adwokatym suda gidip şonu goşturjak bolýar bolen. Sudya näme diýe bilýärmi? Haýyş, sudy meşgul etmäň. Ýa men näme kabul edesim gelen ok, kabul etjeklik diye kabul etmändir. Ben adwokatymyň nemesini. Men ýa-da bular ýazat diye birinji ýere tejribe edýär. Şol derejä içinli korrupsiýasy bar ekeni, gepleşikli ekeni, şol sudya derejesi. Bu mesele dela açylan ok häzir. Häzir dela ýapyp dur diňe. Onam Türkiýe özüne kozar edip bolanýar. Şolary açaryn diýänmedir, sen şunu etmesen kim bilýär. Ölüne saklap otyr. Türkmenistana muň diýende wurarak bolan üçin bularam açman otyrmy. Ýöne şu mesele açylan ok. Bir adwokatlarymyz hayran galdy. Yani şu delili goşturjak bolýan şoň ifadesini alyň ne sapar geldi. Babaýew Dubaýda şu wagt. Dubaýyň çünkü bu taýynyň sudy diýe halkara sudyň üstü bilen Dubaýdaky sudy getirip şonu çağırıp şu taýdan şoň düşündürşini alyp bilýär. Şonu etjek bolýas bolen? Ýok. Hot beren ýoklar. Ýok, hot beren oklar. Olana birinci delil. 1 Agust meselesindäki. Biziň öýümizde topulanlar. Gelýärler, meniň öýümden ben tapýarlar, öz aýdyşlaryna görä terez tapýarlar, düşündürş almançyk gidýärler. Bir kanun hereket edýärler. Urýarlar, elimge örtýärler, TikTok efirim ýapýarlar. 2 gündan soň men prokuratura gidip arz edemden soň gelip düşündürş alyp gitdiler, dördüsem. Bir kısan aktivistlerimizden gördü şonu. Şan? Son. Ol ikinci delil. Meýankine. Biram ýene bir insident var. Meni de herlejegem bollar. Ruşan Kulif tip bir aktivistran bolup efirlere goşulan bolup alsaklap ýören bir hramoýsran bolup ýören. Bir de moňa neýisimi da kömek etjek bolup hramoýsran bolup ýören bir haramlady Ruşan Kulif tip. Oňam kakasy şu Sanjar wakasy ýaply soň basylýarmy, şonu çykarjak bolup hökümeti işläpdirdi, bir de gaty soň bildik muny. Soň kakasyny türmeden çykardylar, soň olan berden Türkmenistana da gitdi. İýul aýynyň 17-sine gitdi şol. O wakada İýul aýynyň 17-sine boldy. Biziň öýümizde gelen bolup Nuri Çeňle oturjak şunda atdy. Bir de moňa sada intek. Köp sada, yani ananjan köp adamlara özüni diýär hasaplaýar. Erbet pikir bilen garamyz ok. Sirazu agent peçat goýmajak bolýar. Her kim özümi diýär adam diýip. Näme ogrum özüni orram sam diýip bir söz bar. Onuň bul oturup bolumyzdan soň akşam oturumyza ertesi gün gidenne ýerden akşam bir 5 litrlik suwumyz bardy. Şonu gidenden soň alyp içýän bolyn. Zakkun ýaly azy. İçine bir goşulyp duran. Ýanymda da Eliz Mamedow bar öýde. Ýene bir aktivistimiz bar. Ýa, ýene bir aktivistimiz bar. Olam ýer bilen öýüne gitdi. Ondan soradym bolyn. Ýerden suw içdiňmi diýdim bolyn. Ýerden içdim diýdi. Mesele wadymy diýdi. Ýok diýdi. Barmy şu bir tagam mütköşüp geldim sana. Ýok. Ýer bilen hiç daňdan men diýdi. Turdum diýdi. İşe gaýtdym diýdi. Turwam diýdi, näme etdiň diýdim bolyn. Şory uşun diýilýän, tudurdum diýdi. Soň sen ýatan ekeniň diýdi. Ony tudurdum diýdi, pawurlaşdym da diýdi, men öýüme gaýtdym diýdi. Şo taýda men ýatyrym, eýizem ýatyr. Oýa diňe ýankry uşun diýilýän. Olam 50 ýaşly. Men niýe işe gitjek, bunam sen Türkmenistana gidip barýan görüşmesek sag bolyp, meniň suratyny sana oklar, şeýdip duran suratymyz bar. Ýanyňky illeşmeden ýüzüni gizlerdiň. Şol oğlan gidenden soň soradym men. Diýdim şu suw içdiňmi diýdim, men hawa diýdi, gülýärli dolan. Goýsana diýdim, o zäher ýazak gunýalan suw tagam diýdim. Begi ýankry uşan diýilýän. Çünki men uşan diýilýän sanny tilini men bilýän. Çünki onu ýerden bilýän
TikTok'ta efirlere gelen olup, pikirjin aydan olup, anama giren olup, soňra men onu YouTube'a goýýana. Agam şu YouTube'dan şu men kesim aýry aýda diýip jaň eden oglan şol. Şunuň, yani halk üçin mertler çabara etjek adam onu etmeýäram. Kesim aýry aýda diýen adamlardan kesim aýry aýda diýenden biri meni Dilber Abalakowa ikinji olan. Ter TikTok'a gelen olup gepleýärler. Soň men YouTube'a goýýan golyn bir-birden gelip urýarlar ýa-ni agentler. Agam şu kesim aýry aýda diýip. Men hiç aýram okşam üçin. İkincim Dilber Abalakowa'dan geldi sonyalar. Dilber'en başta TikTok efirlenmede gelen olup sanki deden oldu aeroportdaki konsulstvan neme Türkmen Hava Yolları'nın iş yerini tanki deden oldu bir efirmede gelen olup. Ason olun YouTube'a oyan olun gelip ayrı ayda deyip Telegram'dan çıkan olup. Inni bulan bir ikinci delil. Yani değerlecek olurlar biri. Türkmenistan'ın eli varlığı görünüyor. Konsolun eli varlığı görünüyor. Son ol daşardak topulanlarım. Biz hiçsin tanamız yok. Algıyımız yok, bergimiz yok. Nem üçün bir adama topulsunlar. Algın yok, bergin yok. Köçede olsan tanımadık adamların sana topulya. Şoňa biri pul verip ya da zastavit etmese, soňra ýuranlyk sapar geldi, babaýew düşünürdi onu bize. Bir de diýe konsulluk pul veren nokta diýe, o wagtlar näme kyn? Bilet mi kyn? Bilet meselen çözüp berýär diýe. Ya da sana diýe ki, sapar geldi sagja bol, şu atak edip beren üçin sana 2 bilet men sana berýän diýe. Hökümetiň adyny, hökümetiň etmeli işini satýarlar. Toýst sana 2 bilet diýeni, sana 2 meslelik orun berjek samolyotda diýe. Sen şonu ise saat, pulunu al, isle doğun garnaşın iyi ver, işim yok diye. 2 adam getir diye bolluy. Şey dip töle ya onu, konsulluk. Pasport uzatmalı mı? Ana o da atlar edip berýär sana. Düşün ya. Şol, hatta diye gurrun verdi. Biz diye Türkmenistan'dan daha şovuzdan ön bir türmede oturan südüğün birini çıkarmalık diye. Şu atakada. Biri çıkarmalıken de şoň esasında. Merdan Mustakov şolora şu kömek etmeleken. Onu men YouTube kanalımda aýdyp berdi dura. Ýöldädi. Yani bir jenayetkar bir aýaly Türkmenistandan şu çıkarmak kyn adamyny çıkarıp berýär. Nämemiş? Çünkü prezidenti tankit edip berenleri urdu, näme etdi diýip bularym konsulluga maňa rigatçot berýändirdi. Netijede munda bir gurrun beren iminde şo näme gatnaşan, oňa mäle suratyny sana berin, onuň şu taýsynda gerek gelenini paýlaş. İki tarafının şay kel, öz suraty bilen iki suratyny deňep çyk goýardyň. Şol waka gatnaşandan biri. Netijede bu taýda köremäli. Türkmenistan hökümetini bir rahat edýän zat tankit etmek. Ine şu YouTube'da, TikTok'da tankit etmek, platformada bizim öz ara tankit etmemiz hiç kime gydykly däl. Hiç kime gydykly däl. Senin bilen meniň ikimiz telefonla bir Türkmenistan tankit edip 24 saat oturtulgan bol hiç kime gydykly däl. Vatandaşlarymyz şoňa düşünmek gerek. Yani öz araňda seniň tankit edýäniň zadyň onuňdan wapşe gorkmaň. Esasy görüşýäňiz gelýärmi? Owa. Görüşýäňiz gelýärmi vatandaşlar? Görüşýäňiz gelse onu şu efirde tankit edýänler köpelsin. Şonu hökümet ahir soň näme etjegini bilen okmaň özi. Öz näme haýty birin basaýyn aý bolan diýe soň. Dawai biz diye muni urjak bolandan özümüzi urlölliye. Özümüz birazcık demokratiya da birazcık giňeldelliye territoriýany. Nur Muhammed sen aýdyşyňy dinläp men bir pikir etýän-de Türk döwleti häzir biz apasny bolmady znaç türkmenler üçin. Äder soňky 2-3 ýyllykda aňarda da ne biz apasny. Hopsuz diýip bolan ok Türkiýede ýöne meniň gynandyrýan ýeri şu hopsuz dälläni şo ýani hoplu diýerlerini. Hoplu ýurtda ýaşaban bir zatlar içek bolýan aktivistlerimiz var. Biram Ýewropa gelip, Amerika gelip, sawol senem Amerikadan çykyşlar edýän müňlerçe vatandaşymyz var. Biri daşa okatçoklar vardır şolaryň içinde. Şolaryň içinde öwretçekler ammadyr. Ýöne goşulman garadan diň akyl berýärler. Yo akyl berme janlygyň. Et, görüş, çık. Sen Amerikada ýaşap eden ok, bu janyň hoplu ýurtçy Türkiýe ana farkatdyr diýip näme boldy? Aketdiler. Anha Maksat Baýmuradow, ýene kim bar? Döwran Manfruşen Kleçew, Döwran Mamerdiýew diýe. Normal bazı arfan badiyeler doğru mu çınmayı? Yahu kardeşim siz daşar yurtlardasınız. Siz daşar yurt etmeseniz kim etmeli onu?
Siz Ýewropada, Amerikada size hiç kim işlet degen ok. Iň bir popularny sorawlaryň biri sana bereýin näzir nämeňiň içinde aktivistler däl indi şol diktatorany goldaýanlaryň hatyrynda popularny bizlere geljek sorawlaryň biri sen şoňa jogap ber häzir şol oturup dinlesinler. Türkmenistanyň içine barıp Türkmenistanyň içinde ýütkedingler diýerler. Şoňa näli sen jogap bererdiň Nur Muhammed? Daşarda oturup gepläniň diýe ol peýdasy ýok diýe Türkmenistanyň içine barıp şöyle görüşüňler diýen adamlar kän häzir. Şoňa näli jogap bererdiň? Ama şunu ýaly jogap berjek. Türkmenistanyň içinde bolup türmede reşotkanyň arasynda eline internet ýok, swýazy ýok, habarsyz ýagdaýda ýatmak logiki gelýärmi size ýa-da daşary ýurtda iňolmanyna bedeniň sal, elinde telefonyň, internetiň bir zatlar ütköçek bolup görüşýäniň has dogrumy. Hani siz şonu pikir edip görüňüz ki, yani Türkmenistanyň içinde, türmäň içinde oturmak bar, çünkü hakikatdan motaýyk barsaň ettirden ok. Ha, ýurdun içinde etmeli wagty gelýär. Olýoňdy, oňa howlukmaň. Oňa howlukmaň bolmanam, yani şular ýaly pikir edýän sizler bolaňyzsoň biz oňa gidilmän otyrys. Şular ýaly siz hamana Türkmenistanyň düzelmegi Akmurada gerek, Nur Muhammede gerek, Alişere, Atamrada, Dursultana gerek. Awo, size gerek gelýär garadan seredýäňe da sizler bolanyň üçin oňa gidilen zokda ana şoň üçin. Seýäbi oturup seretsen şo sözüň manysyny şunu diýär. Bari ýurdun içinde ya sana da gerek kardeşim biz bir zat başarmayan olsak senin hem ayıbın şol. Senin hem minusun şol. Bir zat başar bilmedik de hava begenecek mi ne emetecek. İna biz başar bilmedik de sizler tutup deport edip oturuyorlar Türkiye'den. Köçe açık bilen yok. Begen ýaňyz minni? Indi begen ýaňyz mi? Gatan begenmen gözüňize ýaş geler soň. İkinci olaryň popularyny berjek soragy şu güne çelini näme etdiňizler? Bularyň kellesinde konkretne bir ulu özgörüş görjek bolýar bular. Taýýarna bir şirip bermeli. Şu güne çelini diýe 2 ýyllap çykyş etdiňiz diýe wagt sarp etdiňiz. Näme etdiňizler? Näme üçin biz iziňizden gitmeli? Näme etdiňizler diýe. Şoňa näle sora bererdiň? Men abişne olarak kontra vapros berýän. Akşam biz efirde şunu ýaly boldy. Men jogabyny aýdaýyn özüm. Sen özmeýän aýdarsan. Sen diýdim, häzirki diktatorany halaýanmy diýdim. Dün bir adama sora berdim. Şo diktatoranyň paklonniklarynyň arasynda. Men şonu aýtmaýyn häzir diýe. Özüm efirde aýdyp dur. Ýok sen halaýanmy şu diktatora bilen razymy? Razy däm şulaň etdiň zulümçüligi bilen häzirki şu Türkmenistanyň konstitusiýasy bilen sen razymy? Gowumy? Oňa dämi? Aýt şonu, açyk aýt, ýüzüňe açyk dur. Aýt şonu diýsem, men şonu häzir aýtmaýyn, soň aýtdym. Ine näme üçin? Ine näme biz gazandyk? Biz aýdyp bilýäs. Bize razymy, razy dämi? Biz halaýasmy, halamyz ýokmy? Biz şonu aýdyp, sen aýdyp bilen ýok şonu. Bize şonu gazandyk haçaby diýdim. Şu popularny sonra sen näle şoňa jogap bererdiň Nur Muhammed? Şu ýanky aýdýanyň ýüzü ýapyk ýagdaýdamy ödem şu. Ýo ýapyk ýagdaýda pikirini aýdyp bilmän Nur gerek. Ýa ýüzüni açdy soň, ýüzüni açdy. Açdydan aýtdy, aýdyp biljek däl diýdi. Gorkýarlar da bilýänmi? Gorkýar. Men aýdyp bilýän şonu gazandym diýdim. Ine biz iňolmanyny agyny açma urutdyk halka. Iňolmanyna biz şundan iki tane ne tanış köçede gabat gelse görleşmekden gorkup ikiň birini agent hasaplap kellesinde gorkusy diýdirýär ony. Ikiň birini agent diýär ha. Türkiýanyň häzir sorasaň da şu aktivizm başlamaka ýöne bir adama sorasaň da Türkmenistan hökümetime ýaman bir hile etdi bu ýollarym ýapak saklap diktator diýsänim sedatlygym ýok internetem ýok diýersiň on. Durho geplem on ýazar. Ikiň bir agent 50% agent edip koydular. Hal aslında onun ýal däl. Aslında onun ýal däl. Halkyň 95% aktivist aslında. Biz ýöne gorkýumyz şonu diýdirýärdi. Bir näme etdik aktivizm bolup şu gorkyny ýeňmege kömekleşýär aslında adamlara. Aýjanda şu bir başa bir ölüm, insan ölüp gitmeli. Awa yani dünýäniň hiç ýerim howpsuz däl aslında, hem ýerim howply. Eger Türkmenistan hökümeti diýen berjek bolsa maňa men Ýewropada bolamda näme ýa-da Amerikada bolamda näme? Näme saňa diýerler, aý saňa otaýdan oturup gepleme aňsat. Aýjanda şu aňsat bolsa aňsatyny edip görkezamna seni. Şu aňsatyna maýdaýaňyz ok. Aňsat diýen zadyňyz ediň anno, aňsat bolsa. Şu Amerikada gepleme aňsat bolsa, şona ma näme üçin sana barmak, bir eliň barmak bilen sana aýmaly adamlar edýän näme üçin? Näme üçin Ýewropada ýok? Gaýtam Ýewropa çykyp gaýtam tersini ütkap görün, kellesi akly çaşyp görün, haýsy.
Yani iň bir ýürege deýiji zat efirlerde oturanda daja uças sedende gepleşende 9-dan 10-dan 9-y basnamam 90% adamlar şu sonra berende näme üçin sen çykyş etmeýän, näme üçin hakyny hukugyny talap etmeýän diýseň biz gorkýas diýär. Biz türmäge düşesimiz gelen ýok diýär. Açyk suwutnama şol diktatora barlygyny suwutnamasy şol Türkmenistanda. Lüboy adam açyk suwutnama şol. Ya onu tagam hakikata teresten toğdan wäşwetörüm halk hemme dady bilip otýur. Toğdan wäşwetörüm halk diktatura ýigren otýur, şu hökümeti gollaman otýur. Ýöne halk blast söýýär gynan tagam. Halk güýji söýýär. Halk güýçlü nirde bolsa şo tarapda. Ol häzir biziň tarapymyza geçmeýändiň sebäbi bir talpany gören ok. Diri aljak bolsam talpany arkaňa alýar, şonu ýaly talpa al biziň arkamyzda talpa ýok. Talpa nerede otýarlar bular? Ey talpa ödüňiz o watandaşlar. Siz talpa. Siz talpa bolmaly şu. Talpany döretmeli sizler. Sizler yani meseleniň problemaň çözülýän çözgüdi sizem garadan durup seyrede otýarsyňız. Siz aslında tarapyňyz belletseňiz, yani tarapyny belletseýetdik ho. Ey men şu azajyk bolan, ýöne hakikat üçin görüşýän, uly iş başarýan, taryhda oturan şu azajyk topara golluk berjek diýmeli halyňyzda gidýäňizde ana o dernek nahar berýär diýse, oňa gitdiňiz, saat salýar diýseler, oňa gitdiňiz. Tamam tarapyňyzy başga tarapdan goýduňyzmy? Goýduňyz. Indi bu gün meni seni şu bollan hökümetiň seni kösäni okmuna. Şu gün men çağırşlar edip beren wagtym gowdy durmuş. Ha o köçede görseňiz polisiýa azar beren okdy. Indi näme boldy? Yeni şu polisiýa, yeni şu arka daglary, yeni şu halkyň özüni, şoň tarapyny, şoň konserdine gidip toýuny gören, aýdym saýan diňläp arka dagym diýip aýdym diňläp baýdap götürüp gaýtdylar. Şolar ýene de deport edip äkidi oturan, mene şol ýa-da Türkmenistanyň içinde arka dag diýip aýdym diýip goşgu diýip gören halk şolar göýüren o gadaşlar ýurdu. Gollap oturan halk, aktivistler ol. Siz gorkujuňyzdan tarapyňy saýlap bilmän, gorkujuňyzdan ýalňyş tarapa gidip barýanyňyz ana şoň özi ýeterlik diýen taga. Şoň özi ýeterlik diýen. Men käwagt pikir etdim şu boyun eýmekden şolar biri adam hemişe de bir zada boyun eýmeli. Mesela musulman olsa Hudaýa boyun eýip şonuň aýdan kanunlarda bir jaý etjek bolup lezzet alýar. Bir jaý edeninden lezzet alýar şo. Mende Hudaýym bar eken diýip şo bir jaý edeninden lezzet alýar. Ve pikrimçe şu gruppa şo yalakaçylar, çepekçiler diýip biz aýtýas dogrymy? Şol gruppa men pikrimçe şolaryň bir 50-60%y daşy ondan hem köpdür diýip pikir etýän. Şo lezzet alýandyrlar men pikrimçe. Bara şolar bizde arka dagymyz bar. Şoňa biz polny boyun eýýäs diýip şondan bir boyun eýmekden lezzet alýana meňzeýmen başga motiv görem ýok. Olara ýok oradan pul gelip duranýar kart bankyna. Şo girip efirlere girip, "Ay sizler näme? Biziň arka dagymyz oňa Türkmenistanda näme ýaman?" Soň gelip Türkmenistanyň beter yaman zatlary, ýurtlary mysala getirýärler. Gara o ýurtdan äle adamlar hapa suw içýär, ýagaşyň suwuny içýär diýe bizler näme? Bizler arkaýyn suw içip bilýäs, arkaýyn iýip bilýäs, ýurdumyz asuda oňat diýe. Ýöne bular oňat ýurtlary mysal getirip bilen ýoklar. Ýa-da ýaman ýurtlary mysal getirýär hemişe de. Men şu motivasiýasyny, şolaryň motiwini kelle daýryan käwat oturup näme motiwi bar şolar? Ya şo boyun eýmekden lezzet alýarlarmy? Boyun eýmekden lezzet alan üçin ya bir grant gelýärmi? Ya arkaýyn giriş çykyş edip geleýin diýip pikir etýärmi? Ya öýündekilerden gorkýarmy? Şu näme diýip pikir etýär Nur Muhammed? Näme üçin şonu ýalşulary şunu hökümeti teret gollama hekim hakkı var. Yani olan bir demokratik esası bir olan saýlaýar yani hem kişi menin pikirimde bizim pikirimizde bolmaly zat ýok. Ol saýlaýar şondan peýdalanjak menniýe. Men peýdalany otýun şoň üçin men şonu saýlaýan diýe. Olan bir demokratçaň bir görnüşi. Ýöne bu taýda bilmeýän zadymyz ina saçyn şu diýim ki siziň efiriňizde agzýan ýerdiňiz maksat Türkiýe diýilen bir haramlada şoň esasynda da 3 ýedek Türkmenistana gidip geldi ýani 2 ýedek mi bilemok. Ya arkasında şonuň arkasy bilen pasportun uzaltdy, ýylyň bir aýda gitdi wizasyna mally biledine mally geldi. Pulum ýok şoň men bilýän. 3 köşük bar. Gazanjam ýok. Yani kurýerlikde ol bir aýda gidip geljek näme bolan näle ol. Tagam ejetine nämeler Mehruban käwesine nämeler diýmedi şartlyk şehif diýilen TikTok hatawndan Kur'andan andyşyp hatda dowjak çağazyna ölüde gaýyltydyr diýip gargynly.
Şol oğlan bilen gitti de oturdu da wara somsy ýyp şoň bilen bile ýene de oturup duşara giydiler. Duşuşdylar marda. Şolar ýaly adam hatda onu şahatdyň özüm aýtdy ýani bu maksat Türkiýe bilen ýedi hiç kim tuğrata düşesi gelen ok diýdi. Bir diýdi belende zada gidemezler diýdi. Şahatlyk diýip men bilen tuğrata düşýärler diýä. Benim muň bilen ay ýok oň bilen düşek geldi ýerler diýä. Onu ýem tanapdyr halkym adam. Şu görýärmi? Şolar ýaly oňurwasy ýok adamlar arka çıkýar diňe. Yani bular ýaly adamlara men pikirimçe wara olaryň aýdan sözü diýjek, getirjek premieri hiç zat meniň üçin. Yani birinciden men ilki bir adama söredýän, adammy diýip söredýän. Soň sözüne söredýän sözmü diýip. Yani adammy, adam diýsen adam del. Söz diýsen sözü ýok. Buňky sözüni ertesi gün tersine gurulaýar bilýär. Soň ýene tersine gurulaýar bilýär. Üç ýakdyr. Soň üçin bu adamlar meniň garşyma, yani benim gıynan yani yerimiz şu aktivizme karşıtına şöyle medeniyetli sözünün eýesi bolan mertebeli adamlar çıkmadı şuna çenni. Çıkmadı. Çıkabilmedi. Şartlyk şehir diýilýäniňem montaj etmekden başga alajy almady soňa barka. Diňe montaj edip başlady. Sesini kesip zat ediştirip diýmedik zadyň diýdi edip, on edip, mun edip şey edip başladylar. Yani bizim karşımızda mertlerçe çıkıp bizim soru jogap alyp biljek hökümet işärmeli resmi hiç kim yok. Yok, çıkmadı şuna çenni. Yani käşke çıksadı da anim oturup bir medeniyetli diskussiýa etdik. Hatta men şu Warşawada delegatsiýada berdim sorawlar bolun. Türkmenistana demokratiýa bamy özgörýärmi diýip onu jogap bermediler. Jogap bermediligini görümden soň men diňe uniýat edip askar bilen edip gepleşip başladym. Çünkü soraňa jogap beren ok. Özleri gaptaly da seredip bilmediler daja. Gönü seredip gidip barýarlar gören bolsaň videosunu. Yani bizim karşımızda hökümet resmiler çıkıp bizi bilen oturup stola oturup gepleşip bilen ok çünkü geplerlik sözü yok. Näme geplesim ki? Diňe şunu ýaly bile oňurwasyz dinduklar çıkıp bizim karşımızda näme bilir aýmasa onu adam ýerine goýup barmalam däl ekeni men pikirimçe bar. Hiç oňa bir onuň beren soragynyň bir manysam yok, gadram yok. Çünkü özüniň bir nähil oňurwasyzlygyny şu wagt suwd etdim. Nähilek çağatyna, maşgalatyna ýeten toňam gitti dänim şoň bilen oturup som tiýdik diýip özü gurrun berdi. Bile biljegem däl bolmasa. Allah Taala öz agy bilen özüni maskar etdirdiňi görýän. Ol ýöne elbetde demokratiýa diýen bolýar ýöne ol hökümet tarapyndan peýdalanyp otýur. Poljasy bar. Onjuk mu saýfam çeýletdi näme? Şonu görýänden köpüsi wagtyny şoň arkasy bilen redaksiýaň başçy bolýardylar ýa-da jaýa dünýädiler, maşina dünýädiler, bir kiçirek biznes ýola goýýardylar bolýany. Zato Türkmenistanyna goroň bolmasa şagarlaň ödemeýetik, sen talak etmek. Dertendiňe şo şagarlardan gorasa da bolýar. Iňwerkdi. Nurmuhammed, gara bizde glavny sorag bardy adamlara, gynandyrýan, pikir etdirýän. Şol aktivistler kim öz pikirini aýtýan bolsa Türkmenistanyň diktaturasyna garşy çykyş etýän bolsa sen ýaly, men ýaly, meselem sen mysal edip alsaň Türkmenistana iza dowam barsaň näme bolar diýip pikir etýän seniň bilen. Dobrovolny özüň bilet alyp samolýoda menip gitseň näme şederlerini seniň bilen Türkmen hökümeti? Meniň pikirimçe Türkmenistana dolanyp baran wagtym eli güllü, gyrmyzy halyly, duzly, çörekli garşylarlar. Aeroportdan daşyna düdörler wayenniň, harbyň işgärlerini, içeri işleriniň işgärlerini düdörler. Elbetde olar ýazat bolmaz, ýöne özleriniň harbylaryny, içeri işlerini, milli hukuklygyň işgärlerini düzjekleri ol hakykat. Men eger barsam, biz ýaly aktivistler barsak, gowluk bilen gutormaýa bu zatlar barmalam, bu zatlary nokadan goýmaly, ýürüç. Ya olar bizi ýok ederler ýa-da biz olary. İki tarapyň biriniň ejesi alar diýer hökümet ugrupdy ikisinden biri bolar ýöne. Eger biz agy birlik görkezsek biziň güýjümiz biz Arnold däl Van Damme däl bolongda da sen etçe oýnuň ýok. Yani bir kino gahrman däl bizler watandaşlar kinoda oýnamyz bu taýda, rejissörmüzem ýok, operatormyzem ýok. Biz şu hakiki yaşanıp gören wakan oyunçulary sizler hem şu nemen oyunçulary watandaşlar şu eferi dinläp oturan sizler hem
Şu eger kino diýip hasaplasaňyz şu kinoň oýunçylary istedilerem. Geljekde her kim özüniň pozisiýasyny nähil alyp barsa, korkakluk tarapdan saýlasa ýa-da mertleň tarapyndan saýlasa, her kimiň öz pozisiýasy oýunçy kinony düzýäňiz şeydir. Yani bu geljekde tarihte galjak wakalar gidip dur. Elbette meniň esasy meni hoop surajan zat meniň öz başyma näme geljek däli. Meniň bu ýolda bir giden aktivistler bilen tanışýar, bir giden adamlar gollagy berýär, o nedýär. Şolary biljek bolup bular köpräk başagay bolarlar. Menden esasanan. Yani meniň Türkmenistana barmagym diýmek birazjygam yani elbette şonu bilmek üçin urgular, ýençiler, azap bermeler, gynamalar, toga tutmalar, atagy bilen nämetmeler, bir giden nemeler Türkmenistana baklaşka bilen urmalar diýe, sinýag etmenjik böwrüni zaýlamak diýe bir giden zatlar bar da olarda da emeller bar. Mekanizmlary bar. Mekanizmlary bar. Şol zatlar üstüne şonu köpeldirek, işte şol informasiýa aljak bolarlar, näme etjek. Yani bu çünkü gorkya belli, saray titrap atýar şu an. Yani men bilýän şu 200 adam da 200-300 adam mertlerçe bir yerde duruşup ağzı birleşip çıkıbilse iýidine halkyň ödem jemleýär ka diýen. Çünkü ortada güç saýlap duran halkymyzdan aglaba böyle bar da. Güç saýlap durda garadan. Nurmuhammed gara sen yolda biri seni saklap sonra verse Türkmenistany bir 3-4 sözlemde jemläp karakteristika ber. Türkmenistan rejimini, Türkmenistan ýurt dälden, halky dälden rejimini. Apisaniýa etdiýse sen şoňa näl keskitleme berip bilersiň bir 3-4 sözlemde jemläp şol adamy beren sonra beren adamy. Türkmenistan deňi taýyp bolmadyk. Dünýäde deňi taýyp bolmadyk. Sosial bir waka gidip durýar. Yani deňi taýyp bolmadyk, sosial bir waka Türkmenistan. Sosial waka, yani biziň infert görseň ne telewiziýamyz, ne internetimiz, ne ýolumyz, açylşy, ýapylşy beýlik nemelere giren okdur. Infert görüň pandemiýada bütün dünýä elan etdi, onu tanaýmazjak döwletler elan etmedi, oňa ýene Türkmenistan. Bütün döwletler ýurdun açdy bolan biziňki ýene açmady. Hemme döwletler pasport berip duranlar onu biziňki berýänler. Biziňki bar laboratoriýada öwrenilmesi gereken bir waka da, sosial waka. Laboratoriýa içinde öwrenmeli bu Türkmenistan näde bu derejä boldy. Meň pikirimçe bir giden siýasylar, siýasy ýazyjylar, filozoflar oturup Türkmenistany öwrenmegi gerek soňundan. Düşünmeli mekanizm näde boldy şonu ýaldy? Şu derejä. Näde bu derejä gelbildi ha o. Çünkü bu Türkmenistan biz intak adastığımız aljak bolýar. Bizde ne opozisiýa bar, ne partiýa bar, ne opozisiýon lider bar ýurdun içinde. Yani bular ýalak gene bir demirgalyk kareýe badanlar. Şoňa bir çalymdaş bilýär. Bizler şuna dogry aýtdyň sen. Biz häzir şu stadiýada opozisiýa, täze prezident saýlamak, ol 10-15 ýylyň gurrungy. Biz häzir ýöne şol agzymyzy açyp men şu göwnüme ýaran ýok, şunu edeliň diýmek üçin göreşýäs. Boldy, başga zat üçin paka göreşemiz ýok. Şonu düşünýär. Köpüsi pikir etýär, ýok, şulan prezident boljak, ol çykdy, prezident boldy. Liboy aktivist prezident boljak şonuň üçin. Şolaryň niýeti şonu ýaly pikir etýärler. Ýok, bizler sizlere geplemeýe öwretjek şu kanuny laýyklykda, konstitusiýa laýykda geplemeýe öwretjek. Başga maksadymyz ýok. Şonu düşünmeýärler, kısaca. Biling bak, meniň häzir şo barada da meniň öz pikirimin ha. Hiç absolutno ýok watandaşlar. Hatta meniň şu soňky 2 ýylda 3 ýylda çeken psikolog diýanym, sağlygyma getiren diýanym özümçe. Şol meniň wara ýani geljekde ýurt dolandyryp biljek derejede de göremok, men özüm göremok. Näme üçin men bolaýyn? Menden adekwatyny duruy akyllar. Men şoluň öňüni açmak derdim. Men ýene sidiýalak şol da könüce eşigimi geyip menem şu yere magdarmalym bolsa, ekinlikini etmeli bolsa, daýgançylygym etmeli bolsa, malar etjek. Ýöne men ýurdun içinde isleýän wagtym tankyd edenim üçin meniň gapyma falitçe gelmeýänini bilsem boldy.
Men şonu kazanmak esasy. Gapyňa polisiýa gelmesin. Tökme datsam gelsin. Bolýa suwda arz etsinler. Ýöne men haçanda tankydy bellik edenim üçin, töz azatlygynyň peýdalanym üçin watan döwüni ýene bir zat diýip olar ýaly tegmil basmasyn. Bastyrmaýas biz. Netip bolsa gazanar. Ýöne bizim derdimiz o başa geçmek däl, o watandaşlar ýuwanaýyn ýurdun içinde bara. Daşarutda görýän adamlardan honest akylly, ýurdun içinde iş tejribesi bolan, düşünjeli adamlarymyz bar. Ýöne şolara birazjyk bolýa ýok. Göreňiz okmy telewizorda öňünde duruşlarynyň kellesini galdyryp bilen oklar. Ýazan geplerini ýazyp oturlar agzyndan açykda beçikda. Şoňa öyle tutnama şol pikirini aýdyp bilmeýändiň tuğ edýär şol. Çünki men erkin baý bolsa ýazmanam durjakda mysal üçin. Men erkin baý bolsa ýazman durjakmy. Çünki ýazarlyk zadaýdan ok. Hi gördüňizmi ýekece ministriň ýa ýene biriniň ýazman duranyny gördüňizmi? Ýöne iki döwletiň delegasiýalary duşşanna onu görýäs, belki döwletiňkiler ýazman otýar. Birinkiler Türkmenistan'ınkiler yazıyor. Daşarlıkta da yazıyor. 3-4 sanca adam kıda oturup yazıyor. Türkmenistan öğrenilmesi gereken bir sosyal vaka. Da Nur Muhammed, da. Birazrak imsim oturtmağa da bir sebep berýär da şuny pikirler bilen biraz azadymy sebek alýan da gep zat galmaýar ağzynda. Aýdar ýa zat galmaýar sosial vaka na samym diýle. Indi bizim aktivistlere näle maslahat berersiň sen Nur Muhammed? Bizim häzirki azdan 10%, 100%, 90% göreşýänlere indi başlajaklar näle maslahat berersiň? Bizim aktivistlere indiki göreşjekleri esasanam özüňiz bolup çykýasyň, özüňiz bolup öňe çykyň. Geljekde sizler Türkmenistanyny şu wagtdan alsaňyz geljekde deputat boljak adamlar bolarsyňyz. Geljekde belki welaýat häkim bolarsyňyz. Şu adam siz özüňiz bolmaly. Şu adam siz prezidentde bolýa sylanç ýitirmeler. Ýöne siz şu adam welaýat häkim bolan wagtyň welaýat häkim bolup öz erkine kararlar alyp bilmeli. Özüň bolup çykýasyň aktivistler. Biriniň ady bilen, biriniň geneti bilen, kryşaty bilen däl. Özüňiz bolun. Öz nimäňiz, öz garaşsyzlygyňyzy özüňiz oglan edin. Birinden garaşmaňam, birinden gorkmaňam, birinden haray gözläbem çykmaň. Özüňiz anamyň bolsun. Siziň arkaňyzda halk bilýär kim dogry, kim ýalňyşdygyny. Ýa aýdyp oturýarsyň aýtmaýyn diýäniň sany tajaby ýok. Hemmesem aktivist bolan aslında. Potensial aktivist ýöne. Potensial aktivist. Güç belli cemleneni görse şonuň bary siziň arkaňyzda. Ýöne sizler köpelmeýänligiňiz üçin her kim özüň bara şu işe birazajyk şu tanymal adamlaryň goşulmagyny isleýänler. Birazajyk tanymal, bir bagşy tadan namydyr, wäşi midir? Dördüjülük intelligensiýaň wekilleri bar. Şular birazajyk goşulyp, birazajyk bolluk berseler kim göremok. Ýöne täze çykjak bireysel adamlaryň özüňiz bolup çykýasyň. Özüňiz. Ina men plany bolup çykýasy öz adyň bilen. Bir topar bilen gitme, şu toparyň oňuň kiri bolsa, ol kiri saňa diýilmeşýär. Günäkar bolmasaňam şo kiri gelýärsiň. Günäkar bolmasaňam saňa gelýär şol. Şoň üçin awtonomly hereket etmeňiz isleýän. Özüňiz bolun, diskussiýa çydamly bolun. Siz tanqid etseler sırada agent peçarını goýmaň. Çünkü siyasatda bir pikirde bolmak kıyın. Bu gayet normal. Siyasatyň ýoly şol. Şoň üçin bir giden siyasi partiýalar bar. Näme? Türkiýede saýsaýdyk görüňä, bir giden partiýa bar. Hemmesi merde ona garşy mysal üçin. Bu diýmek däl ki, yani senin pikiriň şalaş gyşyrak gitdi bolýan, sen hökümetiň adamsy, ýa näme? Ona aktivistleriň ýalňyş ýany. Sırada ona ba käwir illeşdenmez. Özüm Amerikalarda ýaşaýarlar, Ýewropalarda ýaşaýarlar. Demokratiýaň da harpyny öwrenmändirler. Sırada peçat basjak bolup oturýarlar şeýle. Ýok, o sen pikiriň bilen alaşman biler ol. Şoňa birazjyk üns bersinler. Pikiriň bilen alaşmaýan adamyň alagadan sırada hökümeti teklemeli. Zat ýok. Ya da agent ýa näme? Ýok. Aýtmak bilen hem düşünen ok käwir adamlar başyna gelen has bu düşünýä ýalňyşansaň ýöne birinki maslahat eger alsalar. Bizim Türkmen halkymız Nur Muhammed bilen ýaman umna. Türkmen halkymız, Türkmenleriň potensialy güýçli, kirişçür güýçli potensialy, ýaman bilimli, ilmli adam kän. Ýöne bizim maksadymız
siz şol arkadağı etsin, arkadağın arkasında sayasında yaşayas, biz däl şol edip berip otyr diýen stereotipden aýylmaňyzy isleýäs. Başgalar islämiz ýok. Menem bir edip bilýän ekenim. Meniňem potensialym bar eken. Sizlerde potensial bar, ene şu potensialy siz häzirki rejim 10-20% ulantyrmagy ruhsat berýär. Başga ulantyrmagy ruhsat beren ýok. Men şunu etjek, men şu inisiatiwa bildirjek diýip çykyş etseňizler, agzyňyzy ýapýarlar. Ýene bir geze geçseňizler türme basýarlar. Şo. Bizim maksadymız prosto siz şu potensialyňyzy 10'dan 90%'da galdyryp görkeziňler. Başga zat gerek däl bize. Nur Muhammed, indi bizde başka topar var. Türkmenistan diktaturasynyň diktaturalygyny bilýärler. Ýöne geplemeýärler. Gol daýarlar. Şo gol daýanlar şo bilýärmi? Şo diktaturaň diktaturalygyny bilýärler. Ýöne gol daýarlar şonda da. Ay bolýar şonda da normal atliýşne zat bat, näme deli. Şolara näme maslahat berjeksen? Aktivistler meselem o ýa-da olaryň vektory belli. Olar şo tarapa demokrasiýa tarapa göreşýärler. Ýöne şular imsim oturýan, dymýanlar, diktaturanyň diktaturalygyny bilýänler Türkmenistan şolara näme diýersiň sen? Olar ýurdun içinde mi ya daşynda mı? Daşynda aýlanyp berýänler. Indi daşyndakylara diýjekdim. Daşynda has demokratik döwletlerde, has ösen ýurtlarda ýaşap, demokratiýanyň tagamyny görüp, kellesinde deňeşdirip, bu taýda bu bolýa, bu taýda bu bolanok, bizde bu bolanok, bularda bu bolýan eken, oturan ýerinden telefondan pul geçirip oturmaly ýa konvertasiýa problemasy bir giden Türkmenistan bilen deňeşdirsen, mümkin problemany bilip oturýarlar we aktivizmi gollanoklardanym ýene de wlasty gollap oturan öldürnüm akylly, umly diýip hasaplayan umlular aýtjak. Şöyle berk gelen size. Siz ertirkun, şunkun, o Türkmenistanyň başy derde geçdi, bizim ýurdumyz, watanymyz ol birinji bilen. Aýyr gurban bolsunam, serdarnym, şo bizim watanymyz şol. Gurban boly, serdar watan näl. Meň watanym şo taý, şo territoriýa we 4448 kilometr kvadrat. Meň watanym şol. Şo territoriýa problemada. Şo problema Daşoğuzda, Balkanlı, Akallı, Lewapda, barda hemmesinde var. Indi siz şunu görübem, şu wagda Ýewropaň, Amerikaň gaýmagyny ýeňiz, geljekde ýurt düzelere bolyn o taýnyň gaýmagyny ýemäne gelersiňiz. Men size binamys diýerin şo wagt, men saýdaýyn. Özüne göwni etdiň, ýokary işler, işläp bilersiň Amerikada, Google'da ýa-da Microsoft'da işleýän bolup bilersiň. Ýöne sen belli Türkmenistanyň başy derde geçdi, taşladın, gaýtdyň, özüň şo taýda has gowdy ýan. Bir köpük çinlik ýalym goşan olan belli. Ertirkun ýöne şo Türkmenistan düzelen wagt gelaýman wara. Men şonu aýtjak şolara. Gelaýman şo taý. Ýurt tenkem menkem, oňa hiç kim päsel berilmez. Ýöne wyjdanyňa seslenýän men. Wyjdanyňa aýt, men binamys gorkok boldum, şu halk kösent beren wagt, görüşip beren wagt görüşmedim. Bugun kunam Türkmenistan düzelen bolyn birinji bilet alyp baryp Türkmenistanyň gaýmagyny ýekleri mene şolardyr. Gelmeň onda şo wagtdan. Gelaýman. Biz şo wagt diýeriz. Sen nirdedim şo wagt diýeriz. Görüşip beren wagt. Men Amerikadadym diýersiň. Näme üçin görüşmediň diýip sorar belki. Näme üçin goşmadyň diýip sorar. Seniň gaýraty, wyjdanyňa seslenýän ýurt, конечно, ütgödüp täzeden gurulan wagty ýurt açygan bolar, ikraýatlyk öňem bolar. Hiç kim ýurt men kim däl, sen kim däl, hemmämiňki. Gelersiň hem gidersiň hem. Ýöne wyjdanyňa seslenýän. Gelaýma. Çünkü sen şu wagt başy dertde bolup duran halkyň ýanyna durup kömek eden ok, hiççilik goşant ok. Eger goşant goşjan bolsaň, hatça bir zatlar edýän bolsaň, onu başga, onu biz bilen zok belki. Edýän bolsaň bir zatlar. Yani şu demokratiýa tarap, söz azatlygyna tarap, ýurdun gowlaşmagy üçin, çünkü ykdysadyýetin gowlaşmagy şu zatlardan soň başlaýar. Demokratiýa, adalet gelmän, Türkmenistana söz azatlygy gelmän, ykdysadyýet gowlaşan ok. Ykdysadyýet şoň üstüne gurulýar en soňunda. Fundamenti ýanky zatlar. Biz şonu getirjek bolýar. Ykdysadyýet düzelip gidýär. Görüp oturansyňyz Türkmenistana kösenýärler, aç, susuz, bir giden maşgalalar, dilegçi köpölüpdir, ýurdun içindäki problemalar görýäňiz. Habarlardan eşitip oturýarsyňyz. Binamys bolarsyňyz şo wagtdan barsaňyz. Çünkü sen şu wagt, şo ýurt halky kösenip durka, ol sen garnaşyň däl hawa. Ýöne ol sen ganyňa, sen türkmeniň, sen öz ýurt watandaşyň şol. Sen şol görübem, bu hökümeti diktator gollak gezip oturýarsyň. Ay bize bolýar şo diýip. Ýurt düzelen wagtam gelaýma. Ay bize bolýar şu taýda gezip ber şu Amerikanda, Ýewropaňda.
Men şonu diýesim gelýär şolary. Soňam biziň watandaşlar kim ýurtdan gaýdanda sizler şol türme kletkasyny kelläňize geyip, şöyle dip izolirowany kletkany geyip dakyp gaýtdyňyzlar. Daşa ýurtda demokratik ýurtda ýaşaýarlar 10-15 näçe ýyl bolsa da, ýöne siz şonda da şu türmede ýerleşen ýaly pikir etdiňizler. Demokratik ýurtda ýaşap, türmede ýaly pikir etdiňizler. Şu azatlygy çykyp bileňiz ýoklar. Soňam men şu ýanka aýdan gruppa men ýüzlenýände geljekde çağalaryňyz bolanda kiçijik körpäňiz ösüp internet näle ulanmasyny bilenden soň okap görende özüniň atasy, enesi niýdeligini bilende okap görende Türkmenistan ýagdaýyny düşünen wagtynda yüzüňize garap atalara ýüzlenýän. Ata, biz seniň öňüne ösen ýeriň, meniň atamyň öňüne ösen ýeri yaman diktatura batyp giden ýurdakyn ata sen birat etdiňmi şonuň üçin? Ütketmek üçin birat etdiňmi diýip çağına sora berende mertler te jogap beriňler. Ýok, men ütketmedim, men gorkdum. Men konkretni gorkdum diktaturadan. Şoň üçin ütketmeden diýip erkekçe jogap beriňler. Şunu häzir erkekçe jogap berýäňizler bizlere. Şoňa çağınıza daýdyňlar. Oğlum men Gorkdum diýsin. Men oğlum diýsin. Awa men trus, men gorkak oğlum, men gorkak diýip jogap beriňler. Erkek ýaly. Häzir hem şu çağınız bolanda. Emosional aýtmasaň bolanokmy atlara bilen de bolsa gerek öz-özünden Nur Muhammed. Birazajyk bar şol bir hili ýani o ýurtda batdy geldi men bu ýurdun ösen ýurdun gaýmany ýeýin. Ha indi bir taý düzelli, bu taý gowlaşdy geldi men bu taýyň gaýmany ýeýin. Şu wagt diýersiňiz belki. Näme üçin men gelmellämi, men watanyma diýersiň, şu wagt siz gelmäňe diýip men çağırş etdim da mysal üçin. Ýurdun içinden. Gelmäňe onni, öňem ýokduň, innem oturuň şu taýyňyzda diýsem. Diýersiňiz, näme üçin bu watan menkeme, bu ýurt menkeme diýersiňiz. Şu wagt näme üçin diýeňiz okşany? Şu wagt näme üçin gidip bileňiz okşa ýurda? Näme üçin göreşeňiz okşaň üçin? Özlerim köpsi Türkmenistana da bar bilen ok. Bilýär, şu barsa vatandaşlyk alanyňyz iki raýatlyk problema, barsa most vatandaşlygynyň problemi boljakmy? Viza priglasheniýe gidip almaly, gitmeli, gelmeli. Opşuman problema. Bilýärler, giden oklar. Men tanýanym uje nästan var. 7 ýyl, 9 ýyl bergi ýaşap berler daşa ýurtda. Türkmenistandan çykan oklar. Ýöne? Şu wagt gelmäň diýseňe, men geljekmin, matanym men näme diýersiňiz. Şu wagt näme üçin diýeňiz oganda? Şu wagt näme üçin görüşip berkak bolla bereňiz ok, kradan, kaptallan. Suwsyňan ýaly, siň gitdiňiz çölüň içinde suwsyňan ýaly. Biriňizem ýok. Soňam gelersiňiz diýersiňiz. Awa bilmeň watelim tenki däldiňe. Awa tenki däl, menki däl. Emmämizki. Ýöne wyjdanyňyz teslenýär. Birazjyk namyz et şu wagt gelmäne. Soňam men häzir watandaşlara ýüzlenip goýjak, rasyndaşlar soragy ýapyp goýjak. Türkmenistan içine gidip görüşüňler diýen soragy besediňler. Sizler özleriňizle bilýäňizler. Näme üçin şu soragyň jogabyny özleri bilýärler Nur Muhammed. Özüňiz bilýäňizler näme üçin bizler gidip görüşemizjek şonuň içinde Türkmenistanyň içinde. Özüňiz bilip dursuňuzlar näme üçin biz Türkmenistanyň içinde görüşemiz ýoklugymy. Gelip şuna tupoy soragy berýäňizler. Şu soragy bermäňizi besediňler. Häzirki stadiýa bizde distansiýony görüşmeli. Adamlaryň akylyny açmaly. Türkmenistanyň içinde de däl daşa ýurtda ýaşaýanlaryň birinji akylyny açmaly birazak demokratiýa öwredip soň ikinji etapa geçmeli nesip bolsa. Endi Türkmenistanda görüşüm diýen adamlary var, şu wagt men size aýdaýynmy? Şu ýurdun Türkmenistanyny çinlik geljek ütgemöni islemeýän adam diýipdiler ony. Türkmenistanyny görüşüm diýen adam ýurdun içinde çinlik geljek bir zadyň ütgemöni isleýän ok. Şu wagt sistemaň ütgemöni islemeýän adam diýipdiler. Näme üçin diýsen? Çünkü olar behwidi vardır, peýdasy vardır. Olar şunýal egoist adamlardır. Egoist diňe diýip bilýär ony. Özüni bilýär. Ay näme meniň bir ministrlikde tanşym bar. Şol taýda otursa bolýar, men ýurda biledem alýan gitýänem, pasportymam çödýän, gaýynam çödýän, ay dokument meselemem şoňa jaňa dik çödýän. Ana olara bolýar, olara gowy kanyşna ýurt. Olar şonu isleýär. Bar gitdik sen drazny edip gije berip bilýär şo sen Terminator däl, sen Arnold däl, näme däl. Bolaýaňda da hiç kim bolanda da bir adam ýeken çaň çykan ok. Sen o taýy baraň soň sen alýarlar, dykýarlar, goýýarlar bolly. Bizim güýjümiz halkda. Halkdaky adam nabarot şunu diýär. Nuraýa bol, tutulaýma. Nuraýa bol. Ene düňe gelle ablakat diýip bir geldi. Ablakat. Görüşjek zat diýip. Baba bir adam meni uğradın görüşjek men zat diýip. Ana şol derdi başka. Bine bir saat ütködesi gelýän we biziň ýanymyzda durasy gelýän adamlar. Äga bol, ona naýmagam. Ýazajak bol. Çünkü
Wagt saat gelende şu hemmemiň energiýamyz bir ýerden çykýar iň soňunda. Şoňa sudny jen diýilýär o, şoňa garaşýar hemmemiz. Bolar bir gün. Elbetde. Ýöne şoňun sen agara da dur otursaň. Men birinji klasyň ertekisini ýatnadaýyn size. Lengeç deňize çekse, öküz beýlek çekse, gu ýokaryk çekse, şo ýük giden ok içerik. Şonu bolmazlyk üçinçi efirler edilýär. Aslında da düşünseňiz. Bu YouTuberlyk, blogerlyk üçin edilen ok, rating kazanaýyn, pul gazanaýyn niýe edilen ok bul. Gelin bir pikire geleliň diýip edilýär bu. Düşünseler. Çünkü meniň güýjüm, men kim ki? Men 2 sana adam ýetik sagymdan, birim çepimden tutsa alyp gidýän näme? Men kim? Ya sen kim? Ol efirde paşyrdan olup gelädir, etdir, olur geç. Çağa urrun o, köçe urrun o. Da. Sen sağına bir adam, çepine bir adam, ki sana polisiýaň işler yetip bir dakika gitmek üçin. Ýöne biz haçanla agdy bir bolup öz hakymyzy hukumat talep etmeli gün gelende bilelikde çıkan wagtymyz. Öňümizdekileň bary Gazagystany geçen ýyl bolan wakan görüň. Ha, gözüňiziň öňünde işte Gazagystanyň polisiýalar näçe geçdi halkyň tarapyna. Waýnasy näçe geçdi. Näme Türkmenistanyň polisiýasy hökümetden dawolny durýanmy? Ya Türkmenistanyň ýaraly güýçleri Türkmenistanyň prezidentinden razy durýanmy? Hiç dem razy däl. Görgüller o jaý beren oklar. 25 ýyl bolanda bulara jaý bermeli. Şu 25 ýyl dolup barýanlar var. Seret 20 ýyl gulluk edýär. Starşyna bolup, ofisier bolup. Şolaryň 20 ýyl gelýär bolun bir bahana tapyp işden çykaryp goýberýärler da jaý beren oklar. Jaý bermejek bolup edýärler o. Görýän şular ýa sen pikir edýärmi? Şular ýaly ýaraly güýçleriň ofisierlerine wapşe serdilen o telewizde görkezdilen 5 sany 10 sany nusga seretmän o. Ol görkezmez faul. Soňra vatandaşlar bizler gepleşiklerimiz, Nur Muhammed bilen gepleşiklerimiz, ya şunu ýaly demokratiýa barada Türkmenistan ýagdaýlarda gepleşiklerimiz maksadymız biz demokratiýanyň tohumyny haçan bizim ýüregiňize goýjak. Size belki hissat etmeýänler, dinläningizde, prosta naushnikki, prosta dinläningizde şu demokratiýanyň tohumu hoç girmeli ýüregiňize. Girmeli. Потому что maňa kän adam jaň etýän Nur Muhammed, jaň adam aýtdy, "Eýdi, videolaryňyzy görýäs" diýe. Wyjdanymyza agyr diýýär diýe. Значит, agyr diýýär diýe, wyjdanymyza agyryk berýär diýe dinlesek videonu diýe. Потому что правда da bu. Hak zat düşündüm. Şu wyjdany agyr degeniniň prichinasy, sebäbi eýýäm, значит, sizde ýüregiňizde adalatlyga tarap ýöremek nemäňiz bar, potensial bar, значит. Şu astaýy başdan haça bir hissat etmeseňizler, haça bir dinleňler, görüňler, pikir ediňler, analiz ediňler. Adamda iň soňky daýlanýan zat wyjdan. Adamda bir giden duygular bar. Adamyň duygulary daýlanyp iň soňky daýlanýan zat wyjdany adamy. Şu wyjdanam daýlanandan soň adamlykdan çykýar watandaşlar. Şu wyjdanyňyzy eger dinleň, eger bir ýerde näme etçeňizi bilmeseňiz, birinji görkeziňiz fanaryňyzda adalat bolsun. Adalata seredin esasy adalatly boljak bolun. İkincisi wyjdanyňyza seredin. Wyjdanyňyzdan gelen ses dinleň. Şoň özü size dogry karar aýdar. Eger wyjdanyňyz daýlanmadyk bolsa. Wyjdan daýlanan adamlar tagyn bize çekdirip otýur. Türkmen halkyna näme elkesençliklerden geçirip otýur. Wyjdan daýlanan adamlar şoň üçin şonu aýyrmalylarym. Yani iň merkezi şu bir bediräň içinde suwy, bediräň içindäki suwy sen bir hepde goý, şo suwam içilen ok watandaşlar. Şu duran suw içilen ok şolam. Şu gelip çalşylyp dursa gowy diýmäj bir zat çalşyp dursa gowy diýmäj. Dogry aýtdym. Näme berdiler bize şu 10 ýaşyl oturdular hawa. Ne prezident da bir ýyldan geçdi ýa-da 1 ýarym ýyl ýetip barýar. Prezident Serdar Berdimuhammedov. Näme berdi şu wagt bize? Bir üç köşek zat duydukmu şundan? Mena duýamam. Gulçuluk berdi Nur Muhammed. Gulçuluk berdi. Başga sat berdi. Onuň atasy misat beren ok. 10 ýaşyl oturdy. Bir bermeýär watandaşlar. Ýene 20 ýyl ber otursun bermeýär. Ýani oňa derek has demokrat, has ýaş halkyň saýlaw esasyna bir gelýänini watandaşlar ýaman gowy ütköşmeler bolar. Hatda men size şunu aýdyn. Gulagyňyz her gün telewizion habarlaryna bolar. Bugün näme täzelik bar hazır. Şu wagt Türkmenistan telewizionyny göresiňiz gelýärmi? Ýok. Çünki şowur şöhrat diýýärler.
Nur Muhammed onda efirimizi şu bilen jemläle sana köp sag bol geleniň üçin interview, ýaman interesant boldy interview. Minnettar. Nesip bolsa biz bir zaydyp demokratiýa gazanars Türkmenistanyň içinde. Ýurdumyza asuda adalat demokratiýany getirip Türkmenistanyň ýylatynyň aňyny açyp bir şu türmelikden çykmagyna biz göreşes nesip bolsa göreşimiz dowam ederiz. Awa sag bol minnettar efirine çağıranyň üçin. Vatandaşlarymyzdan şu taýda 2 sagatda töwerek wagtyny aldyk. Ýöne aýdylmaly zat intäk aýtsaň aýdyp oturmaly, aýdylan da adam gaty köp. YouTube'larda, TikTok'larda ondan aşaram köp zat siz durmuşyňyzda tejribe edip bilýäňiz watandaşlar. Şoň üçin köp zat bizden öwrenmeňizden gerek geldi, özüňizden bilýäňiz aslında. Bizim ýeketek gitmeýän zadymyz şu bir eliň nämesi var, iki eliň sesi var diýen zat bar-a. Ene şu bir şol gerek. Şol gerek. Agzy berlemiz. Diňe şu gerek bolmasa hakykatdan hem şuň bilen şunu galdyr bilen mok inha şunu. Bir barmak bilen benim bir barmak diýip pasaply han galdyrda şu näde galdyrjak? İlişan o ondaşa. Bir barmak. Olmany şunu galdyrmak üçin iki bolmaly. Ne iki san barmak bilen tutmaly. Toýst bir de yetmeýän zat şol. Bir de diňe birikmek gerek, bile bolmak gerek. Men şu maksat bilen bir giden toparlara da wagtynda girdim hem gollawam berdim ýanraklaryna durup hemmesini bolyn. Yok, diňe bir etmeli watandaşlar. Biz şoňa tarap göreşeriz nesip bolsa Nur Muhammed. Sag bol köp Nur Muhammed.